Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapar ağa aydın hoş geldiniz. Salam, kemine aydın. İyileşler, salamu aleyküm. Bugün Aleyküm salam. Kemine saparağa. Salam ödeşlerim nazır. bugün azırak nemettik. Gijalyk tekniski problemalar sebäpli. Bugün soraw jogap günlerden. Soraw jogap günü bolan üçin öňden taýarlan sorawlaryňyz ýa-da şu wagt taýarlajak sorawlaryňyza da boldugyna jogap bereriz. Ýöne o wagta çelli geçen bir nämäni gürrüň etdik de Amerikanyň prezidenti o bergidar bolup çykdy diýdik ine şol. Şoňa biraz seredeliň. Kimmiş o? Nämemiş, nädip bolupdyr bergidar? Amerikanyň 42-nji prezidenti Bill Clinton hatta 1993-nji 2021-nji ýyllarda prezident bolýar. 2 gezek ýyzyna prezidentliğe saylanýar. Şu prezidentin ofisine yani neme prezidentlik neme gutarandan soň çıkıp aýdýar we 16 milyon dollar bergidar bolup çykýar ýa-ni döwlete. Kredine prezident Amerikanyň prezidenti 16 milyon dollar bergidar bolup çykýarlar, hatta hayran galýarlar. Nädip neme boldu diýip ýa-ni bu ýagdaýa düşdük diýen ýaly. Ine şoň gurrun ne ders bugün? 16 mı ya bir yarım? Yo 16 milyon 16 milyon ekene. 16 milyon. Be. Ýa 16 milyon gaty ullakan pul. Şo ýyllar üçin. Indi ýanky neme bar da? Amerikanyň Ak Öýde ýa-da White House. Ak Öý diýmek. O Ak Öýe bir protokol görünüşünde prezidentler agyrlayan bir öý. Diňe protokoluň ramkasında zatlary garşylaýar, onuň daşyndaklary garşylanok ekeni. Bular hem şo zatdan habarsyz bolmaly. Öz başdak hereketler edipdirler, soň ýa prezidentlik nemesi utarandan soň çek uradypdyrlar. Şunça tölemeli pulum var diýip. Soň gaty kyn döwürler geçiripdirler. Ene gyzy, bir san gyz bar. Şonuň okuwynyň pulunam töläp bilmendirler de. Şo derece öýler hem ýok ekeni. Ondan soň kitap ýazyp nemet başlaýarlar ýa-ni prezidentleriň çykyş edip pul gazanýan nemeleri bar ekeni. Şonuň üstü bilen her çykyşyna ýa 125 000 250 000 dollar ýaly pul alyp şey edip kitap ýazýarlar. Şu nädip 16 milyon bergidar bolanlyklaryna değişli. Ondan soň şonu dolu neme diýär bergisini berip ýapýarlar bergi depterine. Bu taýdaky gurrun edilmeli zat prezident nädip bergidar bolup bilýär. Şoňa geleli sapara aýdym. Şonuň gurrun edeli. Beýska. Eme, Geňem bäl Türkmenistanda da beýle kerlerde de batylyna şeýle bolmaly. Ýani prezidentin hem harjamasyny hazyna götermeli bilen kanun mene Türkmenistan demesinde hiç yerine şolar ýala kanunyň badygyny bilemok. Türkiýede nähilekdigini dogry bilemok bolyn ýöne Türkmenistanyň prezidentin käbir nemeleri bolýandy, elpeçelpelikleri, nemeleri. Kanunda ýokdur. Onu näet garşylaýarlar? Ana soru alamaty. O bir, o ikinji ýanky şu çäreler vardır. Çäreler. Çäreler hem Türkmenistanyň kanunynyň hiç bir ýerinde
geçenlerde Floryalak çäre geçirmeli, Floryalak protokol var, yani neme var diýilen neme yoktur. Oň çykdyjysyna prezident karar edip bilen bolun ýöne çykdyjysyny çolar götermeli. Näçe adam protokol gatnaşan bolsa, o şolun iş wagtlary ýokary stavkadan alınýandyr bu Floryalak merepриятиелerde. O sagadyny, nemesini, ýoluny, ondan ýetkileri bardyr. Uniwersitetden adamlary, okuwçulary alýan bolsa, olaň öwretini ýitirýän nemelerini dolmalydyr. Olaň hemmejesini ýa-ni Berdimuhammedowyň şahsyna patur etmeliler. Sebäbi döwlet halkynkydyr, prezidentki däldir. O prezident diňe ýa-ni reglament bardyr, onuň kanun bardyr. Prezidentiň her ädimi demesi hemmejesi kanuny geçmelidir. Floryalak düzgün bardyr. Dünýäň hemme ýerindedir. Şonu alakdyr bolýany post-sowet demelerine o kanunyň nämedigini o prezidentler hem kendileri neme berket neme duranoklar. Onuň hemme zat diline bitýär. Olar medýa. Köşk gurby da şodur. Köşk hadyna gurup bilýändir. Prezident karar alyp köşk gurup bilýän däldir. Ol hazinanyň maliýeti nedir, nemesi nedir, eýçiligi nedir? Şoň içinde ýa-ni protokolun daşky edilýän zatlaryň hemmejesi ýa-ni şolaryň hatabyna bolmalydyr. Amerikada şonu alak. Köpden hemme ýerde şonu alakdyr. Şwedede şonu alak. Ýöne ýa-ni döwletiň hazynasyny eline geçirip etjegini etip görmek geň zat. Bular prezident diýilýän neme ýa-ni döwlet şu düşünje ýa-ni savremen nemede döwlet düşünjesi ýokdan Sowet nemesiniň neme aşagynda ýaşan nemeler. O Sowet döwründe nemen buhalteriýasy bardyr, hasap kitaby bardyr. O garip ýaşanoklar nemeden oklar bolýar. O lokal elpeşelpelik ýokdur. O ardandyrak nahary ýendirler, neme diýendirler, o zatlar bolup biler nemede. Onu ýöne ýa-ni halkyň nemesi, döwletiň hemmesi halkynkydyr. O prezidentki diýilenden neme zat ýokdur. Prezident bir wagtlaryň ýa-ni 4 ýyl bolsa 4 ýyl, 5 ýyl bolsa 5 ýyl, 8 ýyl bolsa 8 ýyl ýa-ni işe alınýan o adam bizimkiler şu zatlary düşünen oklar gaty geňdir. Ine Berdimuhammedow işden gitdi-de. O işini tapşyrman gitdi. O soňky men prezident boldum diýenem onu almady. Diýmek Türkmenistan şu wagt eýesi. Ola işini tapşyrman gidip bilen ok. Bu da şonu kabul etmen alıp bilen ok da. Formalny saýlaw geçirdik. Nemet diýip o zatlandy. Yani Babarapda o oduşluğunuzu aytıp berip bilersiniz, o kanun şey diyen. Bizde kıyın neme vardı, şu kanunu kontrol ediyen neme yok da. Konstitusiyonlu suud değil ya, onun nemelerde ne ombudsmanlık nemeler var, şu kanunun işleşini nemesini kontrol ediyorlar da. Bunlar yönü yani hırsız değil ya da. Onun hükümetin etmeli de adına hiç nemeden okur. Kuruluşu edip bölür de. Hükümetin kuruluşu etmeli hak yoktur. Şu kuruluşluk hem meclisini yani Berdimuhammedow kim karar alan olsa şonu yazmalıdır. Berdimuhammedow olsa Berdimuhammedow, oğlu olsa oğlu. Baştan ayak ben meclis. Kanunları açık kaldırıp buraya. O zatlar etmeli. Onun oluruyalak demesi yok. Hakam yok, hukum yok da. Türkmenistan'ın kabineti değilen zaten oluyor, öz yüzüne uğraydılar da. Adamlar bilen yok diye diyorlar da. Hakikaten devlet kuruluşunu bilen adam.
Türkmenistan'a gatı elçen. Kanun näme düşünýän näme yok. Bir sapor. O yürüyüş yetiştiripdirler olun Türkmenistan'a. Yürüyüşün badygyna hiç ynanyp bilemok. Kanun dat ýalar bolun. Mümkün däl. Bolmady bir ýerde zatlar. Yani orta çıkmalı. Yani çıkan däldir. Halkın bilenok. Onu ular edenini edip bilýärler-de. Şu eden zatlaryň hemmejesini nämedir? Jenayetdir. 100%. Yani Niýazyň edenem şol, ya köşkleri, oteller, ýene bir zatlar. Eme önümçülük edip biler. Öz serişdesdir. Kredit alar, öz serişdes wadyr. Prezident o zatlar bilen iş bolmalylar. Hökümet o zatlar bilen iş bolmalylar. Ya hadinany ýanky kakak maliýalar bulunup bolýanlar. Ano hadap berýän adam ýok. Yani şu döwlet birleri eline geçirende şunu alap bolýar-da. O gowy erwet kanun demeden okur diye bular hazinany öz ellerine geçiripdir. Döwleti ellerine geçiripdir. Böyle kiçik bir tayfa grupa. Nana bolmasa Amerika'ya alak bay döwlet o prezidentin ähli kaprizlerine çendi. Nemetmeli terişteler var ha. Yani Reagan uğruna da şunlalık yeme çıktı da. Olur bilmeyenlerler görürler. Fakturu gelen ton görürler de. O hem hizmeti bağ diye. Yani parak makında kendi geliyor diye. Diyorum, demeden son faktura geliyor diye. Bir aydan, 2 aydan, 6 aydan. O protokolü değişirler. Kıratına näme olsa. Eylek yankı özel uçaklı, nemeli, samolyotlu gidiyorlar da. Bunu bir topar. Salip yani. Demedi bir ekip alıp gidiyorlar da. Şolun hem beceri prezidentin hatamıdır. Diyor. Saklı hatamıdır. Ve Turan çok çıktı. Şol adamların aylıklarını için. Tamam. Şunlarla kanun variyeti şeyli işlemeli. Şeyli de bolmalı. Bunu görýän adamım yok. Türkmenistan'da zatlar yani. Elpelik. Yani hökümetimiz yok. Hökümet değil. Hökümet belli işler yok da. Şoň üçin size bunu patlık berip bilmän ýöller. O. Samolyot uçurup bilmän ýöller. Bir topar guruluşlar edýärler. O. Sen yani etmeli adyň edip bilmek. Ne mektepler ýokdur. Mektepden tuvalet ýok. Ödüňe getirip görüň tuvalet gurup bilmeýän ýollarda, nemede o bolardy, etraplarda. Yol, tuvalet, kanalizasiýany gurup bilmeýän neme milliardlap ýa Aşgabat diýdi, ahal diýdi. Ýene bir zat. Tuvalet gurup bilen o net hökümet yetmeli zat. Ýa mektepler döwlet nemede. Ya da balnistalar. Ya husus neme ýok. Onu kim etmeli? Ya bu zatlar gaty nemedir? Adamlar bulardan ciddi diýilýär-de. Periodunu hiç hatap toğrayan kuruluş kurumu onun halk yoktu. Halkın da düşüncesi. Onu bir ettiler. Halkımdan çoğu neme?
elverişliliğine yani jogapkärsizlik demesine yatkın jogap bermese bolýar. Kırada dur. Asyny tutmasalar bolýar dinýärler. Maňa gerek diýip bilýär. Köpsen düşünebogum diýär. Düşünýänem däldir elbetde o. Neticede bir milletin soňuna geldiler-de şu wagt. Bu zatlaň nemesi awusy entek-entekler gitmeýär. Belki 50 yıl, belki 100 yıl. Şoň eden zatlaryň awusy bu jemgyýetden aňsat gitmeýär. O cehaletin nemesi üçin. Özüm cahil. Bular ýanky açgözlüği bir ýana bolun cahil. Hakyky cahil. Bu cehaletin sizi ýerden çykarjagyny bilmedim. Bilýän adamym ýok kanyňda. Edýän zatlaryny da ýani özlerini düşünen nokta. Yani şu adına tamat yok diýär-de. Yani daşına 2,5 milyon halkı daşına çıkarıp pasportu koyup onu o döwletlerden yani bizim halkymyzy saklaň diýip her türlü hat ýazyşyp berler yani. Belorussiýanyň hatyny görkezdiňiz yani täzeliklerden. Hmm. Türkiýäne özüňiz hemmäň şaýat. Bu hemen alamat. Sebäplerini düşünüp bilen adamam. Hökümet bolsun, döwlet bolsun. Adamın döwlete degişli bir gurama bolsun. Şu zatlaryň näme üçin edilýändigini yani objektif nemeler bolmaly, sebäpleri bolmaly. Şular ýalyk ýagdaýymyz bar, şoň üçin edilýär. Şunu etmesek ne şular ýalyk döwlet halkdy ýan görýär. Diýip bilen ýerler barmy? Ýok. Bu nämäni aňlatýar? Özüňiz düşünin. O her bir adam gowy adam hemen gözläp ýörsiňiz. Yani döwletiňizde näme bolýandy? Men ekranlardan şunu analiz edip bilen adamyny yani 3 ýyllap şu ekranlarda seredýär bolun. Duş gelem ýok. O tarapdan bu tarapdan tapawdym ýok. Yani barikadan öňünden mi arkasyndan akymmy? Karşı çykýanmy? Şonu gollaýanmy? Döwletiň nähileki işleýändir bir analiz berip bunu beýle bolmaly däldigini düşünýän adam ýok. Bu gaty geň batdyr. Şoň üçinem ne dünýä taklanyna Türkmenistan barym diýen nädir? Ne şu wagt Türkmenistan hakykatdan ýani yer togalygynyň nemesinde döwletler sistemasynyň daşynda ýani Marsdan gelen döwlet ýalakda. Şunu ýani inersiýa bilen ýani eýlek gidenler de şu nemäň inersiýasyna gidýär-de. Kazakstana gidenler de şunlar. O taýda bu gyrada terem çykýan nädir? O ýani meselesem ýokdur, nemesem ýokdur. Dünýede döwletler arasy neme bir energetik nemäni paýlaşylyp bazar neme edilip ýör-de. Ya Azerbaycan özü ýerini hoppalyp aldy. Terem çykýan nädir? Bolmasa ne bol 10 ýyllap ýöňüne bir altyapy bolýar-da. Ýewropa mümkinçilik tapmaly ýördüler. Ne şu wagt aslan neme bahar. Ýene 5-6 ýyldan soň sen gadyňam newtiňam hiç sada yaramýar. Wagt eýem ütgeş resurslar ulanyp ýörlerdi. Deňizden, suwdan, günden. Newtin gadyň taryhy ömürlük gidýär. Bu kim jogap bersek
Kimden soramalı halk zatları. O Niyazowyň kynine kim bermeli? Niyazowyň hasabyny. No. O, Ya, o ansat o Niyazow döwründe şoň bilen bilelikde işlän ya şoň döwründe hökümet adyna iş göreden, döwlet adyna iş göreden ähli kişi. no. Ýa-ni illüstrasiýa diýänimiz şol ýene. Illüstrasiýada hemme zat ýa-ni adalatly bolýa, hakyny alýa, hakyny Baha ýitirenler. vermeli. Mine niyaz ölenim bolsa edeni işine nemesine baha vermeli. Siyasi, iqtisadi hatap kitap olmalı bu zatlar. Döwletiň meselesinde özleri ýok bolsa da çağalaryna geçäýmeli şoň ýüke. Döwlet nemesinde iň azyndan bir gezeklik bolsa da adatdan daşar bir ýagdaý bu. Günde bolup beren ýagdaý. Sağa dip çağırsam Yo, Niyazow däl, Niyazowyň ýandakylar bardyr. Olaryň çağalary bardyr, birentek akdyklary bardyr. Ýurdun puluny iýip gutardylar da. Önümçiligi hem öldürdiler. bulon demek kemini iyenne de cehennem dip bolýar, bulon getiriyen ziyanı var da. Bulon bir mana dogrulyjak dip toğtanokun mandy yeri tokýarlar, yeri gömýärler. Bu paxta ekişler, buğday ekişler ýaly O ya bulon demesken haram kende yitkirken. Ondan yankı şu yeten pullar var. 3 näçe milyar dedik de. Şoň ýöne 4-5%'ni bilime, ilma, ýaş netile ýatyrylan bolsa. Bu yitginna bildirtmeýär bir deme diýe-de. Şonu meden okurdu. Şoň 1%'de ýatyrmadylar da. Aydyňa da söz berelse para wagtymyz ama azalýa. Sonra olara geçeceğiz. Yani, yankı prezidentler birinciden White House diýilen yer hökümetin binasy däl. Yani hökümetin bir değişli yeri yok. White House Amerika'nın Birleşen Ştatları'ndadır. Hökümetler o yerde partiler yani kim partilerin içinden prezident sayılan olsa şolan hökümeti kurýar yani kabinet kurýar. Şoň içinde şol kabinet aýdaly 4 ýyllyk Amerikada wagty olaryň. 4 yıl boyunca şol yerde aýdaly ýaşaýar ýa-da işini alyp barýar diýeli. Yani veya Ak Öýde özü işlerini alıp barýarlar ve Ak Öýüň olara 5-4 yıl boyunca hyzmat berýär. Yani hyzmatyň garşylygynda pul tölersin. Käbir yerlerin aýdyp geçdiğimiz protokolu vardır. Mesela üçün prezident Xitay'a gidip gelecek olsa o protokolda vardır. Karar alınıyor. Olan prezident men gidecek deyip özü gitse pul töler yok. Bu näme ýa-ni döwlet adyna edilýän işlerde işgili pul tölenýär. Ýöne başga kili şol daçasyna gitjek wagtam ýa-ni maşynda gitse bir näme maşyny ulansa, ýene ýa-ni awaýyň maşyny ulansa, olar gaty gymmatdyr. Pullar hem şoň takside gitse arzan düşýär da 100 etse arzandyr. Ýa-da olan vertolyotlaryň ulanan ýagdaýynda şoň çykdaýysy bardy. Onu ýine göni ýazýarlar, soňundan şonu tölemeli bolýar. Isler aýlaryndan töle, isler birikdirip töle ýene töletýärler. Ya o hökümetinki däldir. Indi Türkmenistanda näme üçin ýok? Ine Niyazow wagty Niyazowa şol töläni okuysanız hem ol jany bilen töledin bikirimçe insonunda. Ýöne jany bilen tölemek ýalňyş zatdyr. Yani o töläni o janyny soraýan adam ýok. Döwlet hiç kimin janyny soraýan däldir. Ýöne Türkmenistanda näme üçin ýoksa Türkmenistan ýa-da postsowetlerde ýöne bir zat bardyr. Döwlet, prezident, hökümet o sözler sinonimdir bizim için. Postsowetler için sinonimdir. Postsowetlerden hiçbiri devletin näme diýeni bilen ok. Men şunu oruslara seretken Zelenskiy Ukraina diýip pikir etýärler. Bir adamı Ukraina ünsörüp göreýin. Putin'in ritorikasyna seredin, Lavrov'a seredin, parlamentin orusyň ýa-ni meclisine seredip görüň. Ritorikasyny analiz eden wagtyňyz olar Zelenskiy Ukraina diýip pikir edýärler. Hayran galaýmaly. Sebebi Putin hem şoňa. Putin diýmek Russiýa diýmek şu ýokdy.
Gıynen satma. Onu Gıynen satma. dep duran oklar günay diyorlar. Putin'e trafiği ediyor. Yok, o mümkün zat değil. Bir adam yine Amerika şonu düşünüyor, Avrupa şonu biliyor nämediğini fikir edip biliyor ve sözleri doğrulanıp biliyor. Sen prezident olan bir adam sen. Bir adam olmaktan çıkamam prezident olan yani. Sen prezident olup özü işin var etmeli işin. Şoňdaşynda aýdaly ýaňky sen menüňde, naharynda bir tabak çorba var bolsa sen ikincini içen wagtda ikincinin pulu tölenmelidir. Tatmany suratda. İçip bilersin, içmediği var, içmediği adam yok. Yani yazıyorlar şunu. Hatta Aha. sapara Şveçya'dan yankı bir şokolad alan için O şol yankı bir de iki ili iş boldy şol. o şokoladın bahası näme? Berde o edilen iş, misal üçün Amerikanın prezidenti häzir yankı özel bir uçak bilen bir yere maşgalasyn alıp gidip alıp gelse, ol çykdyjy bilen Amerika batar mı diýseniz, Amerika batmaya hiç adam bolmaýa ýöne hasap kitap meselesi vardır. Bir işletmene ya da bir firmany işine içten gyzyklanyp gördüňizi bilemek iň esasy wajyp bir meselesi şonuň hasap kitabydyr. O firmanyň içinde aýdaly 5 adam işleýän bolsa da ýa-da 10 adam işleýän bolsa da şoň hasap kitaby üçin bir adam tutarsyň. Ýöriýte bir adam tutup şoň hasap kitabyna sereder firma. Näme üçin sebäbi hasap kitapsız dowamlılık bolma mümkinçiligi ýok. Bankrot bolýar. Indi döwletde aýdaly 5 milyon adam ýaşaýan bolsa, o ýerdäki hasap kitap ýa-ni şirketiň hasap kitabyndan bir 3 milyon esse güýçli bolmalydyr. 3 milyon esse güýçli hasap kitap bolmalydyr. Şoň üçin Amerikaýa alyp berlerde, Ýewropaýa alyp berlerde ýa-ni şokoladyň nämesi pulu 2 dollardyr, 3 dollardyr. Şoňa gurrun edilýändir, sebäbi hasap kitap şo derece ýokary derecede ýa-ni hasap kitap alyp barylýar. Sen töläýmeli. Yine Türkmenistan'da gıynansak da şol yankı vatan sözü, halk vatan Türkmen başı. Yani şonlanım biliverin näme diýeni. Halk vatan Türkmen başı. Şolaryň Näme hemmesini diýmek? türkmen başy diýmek de. Şol hemmesi ova Türkmen başı diýip öwretdiler. Şoň üçin öňe Türkmen başyda ýaşaýardyk biz. Sen kim diýsen Türkmen başyly ýa-da nirden diýse Türkmen başyly diýersin. Şu günem nirden diýse Gurbanguly diýmeli. Ya şu günem Gurbanguly diýýäňiz, vatan şol diýýäňiz. Kurbanullah bir zat diýen wagtyň vatan dönügi diýip çykarýandylar. Ol sözlere, ýenelere, ritorika seredip görüň edilýän işlere seredip görüň. Bu zat ýagny gizli bir zat däl. Hemme adamam şoň ýalyp düşünýär. Prezidente bir zat diýmek watana dönüklik diýmekmiş. Näme üçin sebäbi prezident şol watan diýýäňiz. Onda ol Niyazowyň ýaňky ýurtdaşlary ýa-da şonuň raýatlaryna Niyazowstanda ýaşaýardyňyz. Näme üçin birden Gurbanguly boldunuz? Nädip boldunuz? Niyazowga dönüklik näme üçin etdiňiz? Dönük bolýan bolsa onda şoň ýalyp her ýaňky bir adam ölen wagty ýa-da prezident postundan giden wagty watandaşlygyny ütkediýän adam dönük bolmaly men pikirimçe. Türkmenistanly diýip ýani aýdyp bilýäňizmi? Türkmenistan näme? Niyazow bilen niri bağlanşy Türkmenistanyň ýa-da Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Türkmenistanyň nämesi bağlanşy? Bizde gynansak da ýaňky hazina diýäňiz o hazina düşünjesi düýründen ýok. Türkmenistanyň hazinasy mençikçe gurulmandyr. Ýani gurulyp ýetişilmändir şol hazina. Onuň üçin hem hazina diýen zat bilemek o ýerde barmy ýokmy ýöne. Vatan meselesi, döwlet meselesinde de ýani hökümet näme, döwlet näme, ne şol sözleri düşünen o prezident mi diye. Kim prezident olsa şol adama ýema adam bolmaktan çykýar bir döwlet bolýar. Yani bu näme diýmek? Dili bilemiz ok. Bir näme var? Ýankı komediýa diýeli. Şo ýerde aýtdy, näme üçin izagalýaňyz diýär. Seверне ýankı Demirazy Kareýa. Siz näme üçin izagalýaňyz diýär prezident aýtdy. Sebäbi men dil bilem ok diýär. Dil bilmeseň izagalarsyň diýär. Men näme diýsem bular bor diýär ýankı gürleşen o hiç kim diýär. Onuň üçin dil bilmeseň izagalarsyň. Gürleşilmese. Bizde de sözleri bilemiz ok. Ýankı vatan dönügi näme? Mysal üçin bilmem ok. Halk vatan Türkmen başı diýär. Hatta kemine berdi bir gazeteň nämesini çykaryp okatdy we bize hiç zat düşünmedik aslında Türkmençe ýazypdyr. Yani berkararlyk zamanynyň, berkararlyk asuda asmanyň aşagynda gün-günden güllär ösýän serdaryň saýasynda bir zatlar diýip sözle urupdylar o ýere.
Yani bu sözlerin 2 yaşındaki çağa belki kurup bilese entek sözlerin kuruluşunu bilen o çağa sözleri arka arkaya getiriyor yatılan sözlerini. O sözlerin Bilýän hemmesini sözlerine topluyor. ama bilýän Bilyen sözlerine. sözlerinin hemmesini toplayan soňalyk burada çıkıyor. Yine bu yani Gatı Ervet zat. Son söz bilmesen Ukrayna diýmersin. Zelenski diýersin. Ukrayna da şo burada, Zelenski de şo burada. Yani Ukrayna Zelenski'den ibaret değildir. Zelenski şu Ukrayna'nın neçe 42 milyon halkı bar olsa şonun yekece biridir. O görgülü Putin'e düşündürecek bolýar demedik. O karary yani meclis halya. Konstitusiya. Wagt gerek buňa. Bir- Näme ýok diýdi. Ama o bir taraflık meselesine misal için Orus talep etti. Bir taraf olsan diye ne çolacak değil ya da bir taraf olsan çıkacak mı? Boşun çekecek. Özem ne edip diye bir taraf olayım ben diye 2 günde konstitusiyanı hükmetmeli diye. Onun için diye yankı en azından 6 ay. Olan diye bolya men şu 6 ayda konstitusiyanı hükmetecek deyip aydanım bilen onu halk istemese yine hükmemen galle deyip düşünecek öyle yani yok ne edip diye de ne edip. Yani bu demek Orset'te konstitusiya hükmetmek bir adamın kararı ile hükmetýär. Yani şonda da onun bir adamın kararı ile hükmetýärler. Son izinden bir giden çıktıcı bilen yankı halk toplap ses verişte çağırıyor. Giden çıktıcıdır o. Yani oyun saklan yani. Bir topar halkam helak daýtakda şolong başyndan geçen datlary gödüňe getirer ýalamda. Yani bu zatlar Gatı zat yankı Amerikan misalında sapara ilkinci şu toplum yankı sözlerin manasını düşünmem. İnstitutun ne demediğini bilmem. İnstitut sözüne düşünmeyen var mı tutmaktan beni? İldeşler sorak görün. İnstitut ne demek? İnstitut demek ne demek deyip sorak görün. Bilim alýan bu ýer cevaplar. bilim Yani alýan ýer özümüz- diýerler. Birinci yankı institution diyen söz vardır. Şonun ensiklopediyalardan öğrenip bilersiniz neyi de çıktı, nerede bulanıp başladı. Şondan son institut yanlışmasın. Institut kök söz şol olmalı. Son Türkmen sanatlardan sonra institut ne deyip size cevap verirler. Cevapsız kalmazsınız. Yani düğünden başka zat. Size onlardan kuş neme diyersiniz, onlardan size bir kurçuğu vurun verirler. Hayran alırsınız. 10 ýalyk söz müňlerçe var. Mesela. Müňlerçe şoň ýalyk söz ulanýar. Eýlen satda. Oruslara mine şu gün beni olara sereden wagtym ýaňky pazar diýen oklar. Tüsseleme diýip aýtýarlar. Onun näsilden beri şoň üçin ortadan şu ýagdaý ýoksa Orset o derejeye düşüp biljek näme yok diye Ýewropa has ýakyn bizden. Uruşa ýöreýit operasiýa diýişler ýa. Uruşa operasiýa diye Korona tozoň 20 diýişler ýa. Tozoň 20 näme misal üçin. Bu 20'sini goýmasa ýene bir kabul edilerdi de 20'sini näme? Üýtgeşik tozoň 20-nji ýyl tozoň. Şeýle ýyldaşlar soralarymyzy hem ýazyp berin. Soralara geçer. İngilizm diýil ýa, şu ýa hukuk demesiniň kör sowatlygy diýil ýa. Ýöne bir zada üns berýäňizmi şu Türkmenistanda? En gymmat ýokary uzaýlaryň biri fakultetler. Ýuridik fakultetler. Bilim gaty gymmat diýerler. Narhyny bilýän bolsa şu kommentariýerde ýazyn. Şoňdan näçe berip girýärler şo. Kanunyň ýok ýerinde. Bu da bir öz başyna bir geň bir zatlar, deme. Ödem ne bir hukukçu ödülýär bolýan. Ýok, sıraly onu jurnalist ödülýär. Elim sıraly şolar tap bilem. Ýok. Yok sapara sözlere düşünmeyen adam yok. Hukukçu näme? Jurist diýmek näme? Jurnalist diýmek näme misal üçin şol sözlere düşünmeyen adam yok. O jurnalist diýip ad goýup bolýar istendir adama. Ine Türkmenistanda prezident diýip ad bardyr, ýöne prezident diýip wezipe, hatda şoňa meňzeş bir adam ýokdur. Orset emedir şoňa. Orsetde meclis bardyr. Biz onu etip bilýäňizmi? Orset konstitusiýasy boýunça ýankı territoriýa, taryhy, tebii baýlyklary, şoň ýalyk bir döwlet, Orset, ol dünýäň
iqtisadiyetinde ýa-ni birinji beşten aşağı düşüp biljek nämes potensialy şoň ýalyk Orsiýadan. Ýöne şol ýalyk bir terik ýurdun diýin, şoň ýalyk ýurdun parlamenti hiç gelip pikir aýdyp bilenok. Parlament diýen guruluşy hiç gelip pikir aýdyp bilenok. 50 bu ming zady dollar ekene ben- ýaňky. Näme dilde düşündirjek olayım. Ine parlamenti şey dip ulanmak diýmek parlament diýen institutu, ine Orsiýadan ulanýan ýa-da postsowetlerde ulanýan ýalyk diýmek. Ine siz özüňiz ýaňky bir KAMAZ alýaňyz. KAMAZyňyzy alyp, şol KAMAZ bilen aýdaly arkasynda şonuň ýaňky 2 sanat kitap, 4 sanat defterlen 2 ruçka daş okuwa her gün. Şo KAMAZy şoň üçin ulanýaňyz. Size kim biri size gören adam samsyk bu diýerde. Gören adam size samsyk diýer. Ýöne bu ýaňky parlament emedil şoň ýalyk. Merkez Bank emedil şoň ýalyk. O guruluşlara ýaňky KAMAZ ýalyk men sada dilde düşündirjek bolýar. Yani ýokardan sereden wagtyň döwletden guruluşuna ýa-da taryha sereden wagtyň bu institutlar edil şoň ýalyk wezipeleri vardır. Yani KAMAZ'ın ýalyk ýük taşamaly, guruluş ýükleri agyr ýa 30 ton, 25 ton ýük taşamaly ýöne şol olar. Şol KAMAZ'da bir sanat arka asylýan ýa-ni sumka daşaýarlar. Näçe ýyldan bäri. Hiç kimem ýadyrgany saparany. Owa, näme aýdyň ne taryha käte kimine gurrun görýärdi. Ýa-ni Seljuklular döwrüne nizamy mülk. Nizam diýmek düzgün diýmek şeýlen kimine. No. O mülküm döwletiň mülki. Şol döwletiň mülküni nizama salýarda. Ne şol sultana ne men bolmasam diýerdi. Sen hiç kim diýerdi sultana. Siyasatça diýeli sapara. Owa. Sultan şol siýasatçy ýokartyna koturan bolýardy. Özüm ýa-ni diktatura bir adamyň nemesi bar diýende de şo hadina, şo nizamy düzgünü, şo bolmasa şo Seljuk imperiýatem ýok diýdi. 1000 ýyl mundan öňki gurulan döwletçe-de ýokda ýa şu wagt. Owa. Ýaşa ýa döwletden. Sonra olara geçeli. Täze Türkmenistanda hazina yer paýlap berenden soň ben dükan gurjak mysal üçin diýe ýöne. Pulum ýok, näme etmeli diýip sorapdyr. Bankdan kardalarsyň. Görürsiň. Karz alma, yani pul ýok bolsa, kredi sistemasy işler, dünýäde nähili işleýän bolsa. Şu dükany gurup pulu gazanyp işläp biljeňi ynandyrıp ýa nemeler bar da proseduralary. Bu döwlet bilen hiç ýyly bir nemesi ýok onuň. Sen dükany gurmagyň üstündäki. Döwlet dükany gurup bilsen, adam satyp bilsen salgyny alır. Başga zat bilen işi ýok onuň. Şeylerek. Bizim halkımız şu biri bir zat edip vermeli diyen düşünceden hiç çıkıp bilen ok bu halk. Hasan çıkacak bundan bilen ok. Hiç kime berillerler. Mümkün değil. Devlet özü zainteresowundur. Yani sana şert döreder. Seni koğrar. Düzgünlerini demeder. Kurnar. Yani Türkiye'de ne iş yapıyorlar? Pulu devletten alan o gidip banktan kardalayan. Şundan. Onu mınandırıp bilsen, banklar hususi. Onun bir ticareti var. Tenki alak, ten etçeni alak, onu etmemedik. Devlet demedin o. Devlet şoda atlan hem necetinin düzgünlüğü, tertibini, kanununu çıkarayandır. Bank seni allamadı yalak, sen banka allamadı yalak. Şol oraya yalak zatları devlet reguliyor dediyendir. Ya şeylere iyileşimde verecek cevabımız. Bize pul verer, diýdirjek bolýan bolsa, deme, onu diýip bolýan, populizm bolýar. 'Yalan bolýar soňa.
Populizmlikden ziyade yalan. İlleşler soralarınız täzeden yazın. Yarım saatdan soň yazıp başlasanız gowy adamlar üşýänçe yarım saatdan soň sonra alıp başlaýasa. Yo, Ýokardan tapmak kıyın bolýar. Ýokarda yazdım diýäňiz, ýokarda şu an 100'den gowrak neme var. Komentariýa var. Şeylerek. Soň düşnükli O- bolmayan soraglary okaman geçýän. Oňa da neme dersiňiz? Manysyny çykaryp bolanokda. o yankı magazin ya da dükkan meselesinde açacak olsanız yine yöneke bir adaydım. Türkmenistan'da neçinci yılda 96. yılda mı yapıldı Sapara? 97-98'de yaptılar. İş yeri yankı neçe sandıydınız şu iş yeri. 8.000-9.000'a bolay hususi şirket yani bölümçülük yapıldı. Yine 9 iş yeri, firma. Dedim gazettir, Türkmenistan gazetini peçat ettiler. Şu gazeti halktan o bir kopyasını çıkarıp demedim diye sorun eden oklar. Ya yakıptırlar hem kişi. Bu halka da iş sat gerek geldi. Bir ne, yere. sonu eden Niyazov der, sonu eden siyasetçim der. Yine şu iş yerleri yankı İslam'da dünyanın İslam'lık yerinde olsun. Kapalı diyor. İnsan diyen canlarda akıl vardır. Ol akıl bir şekilde şuna ziyan vermesen, yani akıla ziyan vermesen, ol magazine açar, zavoda açar, beylikisine açar, İslam'lık sağda açar, müzeyi açar. Yani diskotek açar, kafe açar yani. O gerek olsa görüp bile akıldaşta öğrenilmeye gerek şu topluma. Bilmediğini öğrenip biliyor. Yanlış açılsa da 2 yıl, 3 yılda yiyen bankrot olup yapılıyor. Sonra başka doğru iş açıyor. Yani hükümet ya da devletin berde edip bileceği işi onlara azar vermemektir. O devlet dine ünsörüp göreyin. İstendik Amerika olaysın. Dine kadavançılık getirip bilyendir. Ruhsa tereno kadavançılık getirip bilyen. İstendik devlet. Yani yani köpçülüğe ziyan veren bir zat olsa şuna kadavançılık getirip bilyendir. Yine şu 8.000 tane iş yeri Türkmenistan'daki yine şundan halk açandır. Halkın iş yeri olur. Yani yapılan vakıfıyla satol belki eğerleri birazcık kıynalandır. Yani beylek adamlar hiç nemesine değil. Yani yiyecek çörüyormuş şu. Onun için. İş yerleri 8.000 Şol 50-60 adam işleyen orada onu köpüldük göreyim. Dünyanın adı. Oları yapan yağdayında nem etken daşarı yurtları işlemene gitmen oluyor. Yani Türkmenistan'ın yine bir bayrağı vardır yani işçi bayrağı. O elbette biz Xitay yağlık bir işçi bayrağımız yok yani. Çok azıcık işçi bayrağı var. Yine şonan daşarı yurtları çıkar yağlık etkenlerden. Son bir soru var. Devam edelim. Murat Düşenf'in ykbaly näil boldy diýip sorapdyr. Soraga gatmöhüm. Murat Düşenf näme bar diýip soramaly ykbalyň näile bolandygy soňky mesele. Yani yurttaşynda bir hereketlik başlady. O wagt ýoluň kaçan açyljagy ýa-da bu derece 3-4 ýyllap diýeli yapıp kalacağının nemesine hiç bilip bilmediler özlere. Krem etmediler. Hamala yurtta demokratiya var. Yine daşındakları yalan aydı ya. Yine hakkını sorap gören var. Video düşürüp YouTube'a koyup gör. Yine näme diýmek üçin etdiler onu bir kıvadı bir 6 ay ýala onu oynattılar yani 6 aydan soň gördü yani yurttaşyndaky iş eýam syýasy bir näme öwrülip başlatdy. O armady iýmediler diye. O armady iýmedi hiç kim. Soň gördüler ay Murat Düşenf ama bast ediliyor etdi. Yani öňkü nämemize geleldi ýa-da iň azyndan gorku siýasatymyza demokrat siýasaty tutmadı. Yine ykbaly şeýle hiç zaten bolanok ama bir sahnadan ibaret bir zat yani halkara guramalar gyzyklanarlar ýakyndan ünsüne Türkmenistanyň içine çeker diýen ýaly maksat bilen ýa-da şu gelip görende ine
Hakkını sorap gör. Arkayn çıkış diye YouTube kanalı var özünün. YouTube'a da koyuyor, interneten bar hemme zat koyup diye da. Yine Şunda men vermek için. o halkara vuramalar var arada ayağından çıkma kaydık geçsin. Halkara vuramalar bilen biz birleşik gördük. Onlar Türkmenistan'ın Berdi Muhammed'den has oldular. Yani onları aldamak için oynayalık oyunları yani Berdi Muhammedovlardan Türkmenistan'ın nämediğini, näme isteyen, näme sistemi, kim näme arkasında näme var has oldular. Yani detaylarına şey. Yani bizden o has oldu. Biz hayran olduk. O. Detayları, içeriğini öğrenişini, yemesine. Onlar elbette halkara vuramalar oynayas ya da aldayas deyip nämetde o halkara vuramaları aldanak, onlar aldanan ýalyk bor diýeli. Bor özü verildi. Sizin beğendim şu ýagdaýa düşenigde kendi o sizden gowy diýer. Biz öz dilimizi hatta Türkmenden daşary ýurtdaky şu dili öwrenýärler Türkmen diline has gowy. Türkmenistan için ýaňalyk dil bilýär. Ol oyunlar kän ýöremeýär. Özlerem bilen ok nämet börenler. Açıkçası diýip aýdaly. Özlerem bilen ok düşdüň ok bir zatlar edýärler. Sen öň hemme zat ýa-ni ýalňyş etselerem dogry etselerem ýörep durdy da. Hiç kim ýa-ni nemeden ok kritika getiren ok. Senin edýäniň näme diýip aýdanokda. Deme üýtgödi. Näşe sosyal setler demeler var da. Ulgamlar. Şular gelişdi. Öň ýeke wadardy. Rupur. Daşında bir rupur var, içinde bir rupur var. Başka rupur yok. Döretçek bolýarlar ýöne. O şolar şo gahrman diýse gahrman bolýar. Yok şol gahrman näl diýse gahrman näl bolýar. Kimler gahrman etdiler, o kimleri düşman etdiler bular. Yurttaşynda da başka. yollar açılýar diýilen nämen berjek bolýandyr. Yollar açıldı ine pelança uçýar diýär. Uçan ýeri ýok. Şu öňkü awgust aýynda has köpräk uçupdyr da. Awgust aýynda bir ayaklanma boldy aeroportda, İstanbul aeroportunda. Soň inden bolsa şol yollar açıldı. Diýilen nämen döretjek bolýar. Ýa biz Belarusiýada yolları açmajak bolup arza ýazandy görkezdik-de. Belarusiýadaky Türkmen ilçisi Şotayda da vizasız olan orta viza koyun deyip şotayan paýş ederdiler. ýani vizasy var. Hem viza goýdurýar, hem Belarusiýanyň içindäki okuwçylaryň hemmesiniň birden çykmagyny öňüne aljak bolýar. Aýda diýdiňe 3 tane urat bilýäs. Ondan köp alyp bilemzok diýär. Sebäbi näme ýazmandyr. Näme diýmek ýa-ni birden köp adam gelse biz galdyryp bilemzok diýär-de. Revolüsiýa bolýar diýen ýalyk bir näme getirjek bolýar. Onlar soňam alıp biler, alıp bilmez ýalyk ol her kiniň doğuşdan gelýän hakydan we watandaşlaryň aty girip çykmagy. Yo edýän jenaýat ine şol ine golu var, ady var. Diýme, ýigitler ne bir zadyň üstüne getirdiňiz indi bunu sypdyrman aýdaly. Döwlet konstitusiýa bilen işleýändir. Konstitusiýany bozýan Faktiýet bolsun, gurama bolsun, guruluş bolsun, prezident bolsun, aşağı bolsun, ýokarysy bolsun. Iň agyr jeda berilýändir. Köp yerlerde ýokary jeda ölüm bolsa, ölüm näme diýendir? Atmaly bolsa atýandyrlar. O ýa 25 ýyl bolsa 25 ýyl berýändirler. O konstitusiýany bozmadlygy şoň kepili bolýan adam prezidentdir. Nişony bozýar. Adamın tiyahat etme hukuku vardır. Şöyle konstitusiya diýilýändir. Tiyahat etmesi hukuku. O habar alma hukuku. Hem beceti diýilýändir. Men ýa-ni sözle murşum ýalak däldir bolýar. Ýa ýuridik dil bilen şotaýdy. Badyr. Şo zatlary çäklendirýän, gadagan edýän kim şo emelere prosedura gatnaşýan bolsalar iň agyr jadadyr. Konstitusiýa näme demeti? Siz konstitusiýa kuruluşy ýykýaňyz. Bu manysy şodur.
Rasul hatta türmeye baslanan adamın informasyonu mahrum etme hakkım yok. O Türmeye şol baslanan haklar adam. var. Ol hemme zatdan mahrum edilen o var. Devam edelim. Ol- Başka neme yok olsa sorulara. İldeşimiz täze goşulypdyr ýaly öňem köp gürrüm etdik. Ýene de gürrüm ediler. Türkmenistana dollary iki kursuny aýyrmak mümkinmi diýe. Türkmenistanyň. Kurt bolmaga hakkı yok. Mümkün. Ha, Yani kurt bolması ayırmak- mümkün. Aýyrmak o bir kenarda durmaly. No. İki kurs o düýünden ýalňyş bir zat kursu diňe bazary belleýändir. Bazardan başga iş saat belläp bilýän däldir. Ne diyeme bu bolýanyň düýüp sebäbi ne Türkmenistanyň hazinasyna yani Türkmenistanyň milli valutasyny konvertir etmäge muktary depetne çen ýetýär. Hazina bolman soň şo hazinaň pullaryny şular yani başga da atal. Yani tüýlerine birini peşkeş berýärler ya guruluş edýärler. Ne şoň etatyna yani konvertasyon bolup bilen. Bolmasa hazina şo pullar hazina gelýän bolsa hazina bilen Merkez Bank bunu rahat regulýet edip bilýändir. Ýöne Türkmenistanyň hazinasy hem ýok, Merkez Bank hem ýok. Pulum şuloň eline. Yani dinläp ýördiňiz akaly turiyat diýip. Pakatny demedim. Ya aeroport kurduk diýip. Ya da ne olimpiada geçirdik diýip. Şo pullar hazinada durmaly. O hazina şu döwletiň içindäki konvertasiýa manadyň nemetini hümmetini goramaly. O aýlanşygy şol üçin edýär. Na hazina bolman soň ne bular? Bir köl gurup ýör. Eýleki aeroport gurup ýör. Köşk gurup ýörler. Ne? Şol konvertasiýa nemeler şol. Resurslary Türkmenistana yeterlik derecede. Türkiýeňkinden beýleki döwletlerinikinden has ýokary derecede yani yaratdy baýlyklar nemesi gelýär. O Türkmenistana konvertasiýa bolmadlygy öňe gülkünçdür. Yani siz bir topar hırsyzy jahil ödüm. Bir akıllı hırsyzy bolanda da bir adam ýalak bolardy. Ýurdu başyna getirip alternatifde ýaşamasaňyz başga ýerde ýaşap biljek geldi. Şu wata için alternatifde ýaşap ýördiň. Onu nemedin tebäbi gelýär. Altyn asyr göwnüňizden turdum diýip soramazdy. O soruya kısaca cevap verelim. Yani doların iki kursu bolma mümkünçülüğü yoktur. Türkmenistan'da bar sever, Türkmenistan'da devlet yok. Yani sonra Türkmenistan'da da şu mümkün, iki kurs var diyeniz iki kurs yok. O yerde bir kurs var. Kaysı kurstan sen doları alıp satıp bilen olsan ne şu kurs vardır. O çeklendirildi, çekli kurs yine diyen olsan ya bak bazılar onu ya işlemez. Mümkün değil. Bolya doların iki kursu var diyeniz ondan hemen banka varsan başka dolardan al, başka kurstan alyan. Aydalı başka banka varsan başka kurstan alyan mı? Yok. Banka varıp soran dolar veriyorlar mı? Yok. O baha bolup biler yazgıdan varattır vatandaş. Bolup biler de prezident değil var. Konstitusiya diýen bir söz var. Mesela kitap ýalyp bir yazıptırlar tertip edilmeli. Var diýip bilýäňizmi şonu? Yani atın suratına bu at diye aitmam. O at değildir, atın suratıdır. Türkmenistan'da da iki kurs değil, bir kurs vardır. Böyle kişi dine surattan vardır. O bankta bir kızlanır. Özen kızıklı bir zat var. Hem çünkü işleyen kursu, Karavazar'ın kursu diyorlar. Yanlışmasam iktisadiyete giriş Evet. kitapları vardır. İktisadiyete giriş kitabında yani başlarda yazıyor. Karavazar'ın ne dediğini. Karavazar talon ülen bir zat alyan olsan Karavazar'dır. Novata duru alyan olsan Karavazar'dır. Yankıyalık çeklendirme girizilse Karavazar'dır. Payok deyilen zat Karavazar'dır. Yani esserin ehli sisteması Karavazar'dır. Devlet üçün değil, iktisadiyet üçün. İktisadiyetin kanunları vardır. Edil tebii kanun yalık. Misal üçün, çok yalık kanunu var. Onu ütkedip bilmeyen, onu insan döreden yok, insanı ütkeder yalık. Onun özünün tebii kanunu.
Onun daşına çıksan Österýalyk olarsyň. Soňra mine bizi Amerika ýykdy diýersiň. Sen näme üçin Amerikany ýykyp bilmedin? Yani o näle bolýar bizi Amerika ýykdy? Bizi Yani gowa sen adam diýjek de. o sen Evet, evet. ykdysadyýetyň, Temini men 2 minut demedeyin ädir Bolýar. gelýän. Bolýar. sen ykdysadyýetyň daşına çıkarsaň dany ýa-ni ykdysadyýetyň kanunlaryna ýok saýyp ykdysadyýet ýöretjek bolýar. Mümkin däl oňalyk bir zat. Hmm. Yani o näme diýmek bolýar? Bir deniziň içinde ýa-ni traktor bilen gezmek ýalyk bolýar. Gezip bilýän mümkin däl. Ola mümkin däl. Dollara 2 kurs goýmak, talon paýlamak, paýok bermek. Bu zatlar mümkin däl. Aýdyp bilersiňiz ýene barty mümkindir diýip. Mümkin bolýan bolsa, birinciden hem milyonlarca adam öldürülendir şol sistemany aýakda tutmak üçin. Milyonlar adam. Dowamly o diňe Stalinin köpüne berilýän ikisi. Yok etti adamları. Yani ola adamlar edilsiz ýalyk adam, olum ütgeçkeri yok. Yani birazcık yani şol sistemanyň içinde bilýän adamlar, akıllı adamlar. Şolary ýok edip şol sistemany saklamak üçin, yani ykdysadyýetyň başynda işläp bilmek üçin. Yani olam 70 ýyl, 100 ýylam dowam edip bilmedi. Bir döwlet üçin 70 ýylda bir döwletiň ýok bolmagy, ýykylmagy gaterlet zatdyr. Onu aýdyp bilersiňiz, SSR ýa-ni federativ ýapy nämesi bar diýip. Ýöne Amerika da edil şoň ýalyk. Germaniýa edil şoň ýalyk mysal üçin. Kytaý No. edil şoň ýalyk. Hiç birisi hem yankı unitar bir sistemi de ele olan desem ayrı böleklerden bir araya gelinden konstitüsiyon aşağında birleşen bir federasiyalar var. No. Indi soraga geçeýin dowamyna. Haýsy gurama Türkmenistan prezidentiniň hasap kitabyny ýöredýäkä şol gurama Türkmenistanda barmykan diýip sorapdyr ýyňdaşymyz. O upravdylan. Ya. Şu ýöretmek. Yo, ýa-ni Ona budjet bar. Amerikadaky nämäni täzeden aýtsak has düşnükli bolar. Ine Amerikada Agoy diýip bir öý gurupdyrlar, White House ýani. Şol ýöredýär kim gelse-de şo taýda dur, elmi dama, düzgün tertipler hem dur. Artık maç çıktaç ediverse özüne töledýärler. Artık maçyny. Türkmenistanda ýokdur oňal gurama. Özleri kellesine göre işlet berendir. Hasap tutmak gerekmene hazır Türkmenistan ýagdaýynda. Hiç kim hasap soran nokta hasap kim üçin tutjagyny. Ondan ýene de şu ahranasy bardyr. Ben Muhammedowyň ahranasynyň puluny şulardan almalydyr. Demän demesinde ýa-ni saýlanan prezidentde olar ýalyk ahrana bolmaly diýilen deme ýok. No. Geregem däl. Ol sen 97% halk saýlan bolsa sen halkdan näme üçin gorunýan sen? Yo saylanan ok. Yani Devam edelim mi? Ha basit. O. Devam ediyor. Gelecekte bizde diye daşary ýurtdan gelen adamlara öý, jaý satylar mı diye olara satylsa watandaşlyk beriler mi? Oğullar, gyzlar gulluk eder mi diye harby gullukdan söz edýär. Şeýle bir soraw bar. Birinci soru daşary ýurtdan gelip Türkmenistanda ýaşarlarmy? Indi senin Adam gelir mi deyip ilk laf kurşonu demedi. Belli bir wagta çelli gelmezler o. bir näme bolan soň birinciden daşyndan adam gelip sende ýaşamak üçin ýankı kulturaň bolmalydyr. Şo adamyň isleýän sen kulturaň on kulturasyndan güýçli bolmalydyr. Mysal üçin şu Türkiýede näme üçin galmak isleýän? Ykdysadyýet mi? Ýok, bulan kulturasy biziňkilen has ýankı pulta diýelim. Ondan soň Özüne çekici. içeridäki o tertip düzgüni, ýaşaýyş şertleri, ine bu zatlar üçin edersiň, gapdandakylar sana gelip ýaşamak ister. Ýani ýaşamak üçin döwlet şert koşar ola gelen adama. Mysal üçin sen taryhyny bilmeli, aýdal Türkmeniň taryhyny bilmeli. Dilini bilmeli. Diline, ne dilin ýalyk bilmeli, şert koşar ve belli bir ýyl şol Türkmenistanyň içinde sen şol ýerde ýaşan bolmaly. 5 ýyl bolar, 10 ýyl bolar, ol gene parlamentiň işi. Näçe ýyl diýse, şonça ýaşansoň ol adam grajdanlyk ýa-da watandaşlyk alma hakyna eýe bolýar.
O alıp biler, alıp bilmez diyen zat nämeden eýe bolýar. Şo haka eýe. İslese alar, islese almaz yani. Hukmana eýe diýeniyor. Soň watandaşlyk alandan soň watandaşlaryň jogapkärçiligi bardyr. İstendik watandaşlyk alan adam Aýdaly Türkmenistanyň ýa-ni harby doktrinasy näle boljak men bilemok. Ýöne şoňa görä gulluk etmeli bolsa gulluk eder, etmeli däl bolsa etmeli däl bolar. Ýani şoňa görä de ädilleri bolar ona. Bu zat soňa ýa kanunçylygyň Türkmenistanyň reputasiýasy diýen bir zat bar. Näşe reputasiýany häzirki bozulan reputasiýany hemme Türkmenistan diýse özüňiz bilýäňiz näme başynda ýa-ni association diýilýär. Näme bilen baglanşdyrýarlar? Diktatura, kanunsuzluk, ýene şoňalyk baglanşdyrýar. Dogry bolýarmy şu sözüni? Association. Şoňalyrak bir nämesi bar. Yani bağlanıştırmak diysek doğru var. Bağlanışdyrýar. Şoň üçin oňa ýene 50 ýyl işlersiň we Türkmenistanyň reputasiýasy düzelir. 50 ýyl işlersiň diýende ýöne işleň ok. 50 ýyl şol ýalňyşlary, ýa-ni yaralaryny düzeltmek üçin işlersiň. Awraýy ýerine getirmek üçin. Hukugyň, adalatyň bolmaýan ýerine hiç kimem baranok. Şo zatlar Ine dikermese. özümüz daşna bilim alacak büyüdük, okuyacak büyüdük ya da işleyecek yine tecrübe hem adam daşna kaçan. Yöne yaşamak için daşna çıkanlar var. Yani çağlar eklemek için bu katı ayrı çıkıyor. Çağlarını goramak üçin çykyp göründirimken şu çağlarını daýalamajak bolup. Öz öýünden yani çıkıp kaçıkayken ama barıp bilemok. Yani daşındaki vatandaşlık meselesi şoňalyk onu parlament çözer yani. Vatandaş bolan soň sen denk hukukludur. Türkmeniň watandaşy nähilek neme jogapkärçiligi o demeligi bar bolsa şondan peýdalanmaly bol. Bizde o näme käwatine täze tutmasan näçe wagtda gurlar men 100 ýyl wagt berýän-de sebäbi bizde diýlensek de ol Bizim pikir edýän täze Türkmenistanymyz 100 ýylda urlar. Şey diýsek has doğru. Hem mezarı doğru eden ýagdaýynda kendine 100 ýylda gurulýar. Indi ine daşına çıkansanız Türkiye'de size hiç kim bir çurka diýen däldir ýa-da ýene şoňa kimsiten däldir. Edil şolar ýalyk görýändir öz ýanynda özleri ýalyk size gatnaşyklary bardyr Türkiye'de. Ýöne mysal üçin Türkmenistana biri baran ýagdaýynda şonu hukman kimsi derler. Taksiyaminen de pulunu alacak olur. Bäde bir taksiyaminen de pulunu alacak olýarlar. Olam gaterwet bir zada ol. Başga bir daşyndan gelen ýa-da dilim bilen okdy bir hili adam yerine goýan oklar. Olar aslında soýmaly diýilen bir düşünje bolýan. Allah bolýar diýilýär. Türkmenistan'da da edil postsowetleriň köpüsinde şu zat var. Daşyndan gelen adamı ýa-ni hiç hormat diýen zat görkezmek. Goragyň ýokdugyny bilýärler, şondan edýärler. Olaryň oň ýalyk tes bir insan olanyň manysyna gelen ok. Ol aslında sen teslim bolýar. Yani bir adamı äskermezlik diýen zat gaterwet adam. Näme göre oň ýalyk özüň alyp barýan. Orsedem edil soň ýalyk bir orsedem ortada Gönü köçede o gitti ýurduna ýene näme. Çurka diýip öýkreýlejegem bolsa Aziýatdan bir daýom diýer. Orsedem sebäp postsowetleriň hemmesi soň ýalyk. Men Türkiýany bilýän ýöne Türkiýede oň ýalyk näme ýokdur. Lakin tersine ýa-ni doganlarymyz diýip bizlenýändirler, kömek etjek bolýanlar bir şeýle. Bu zatlar elbet zat däldir. Ýa karşyndakyny özüň ýamyk görmek. Ýöne Türkmenistanda mysal üçin şo ýok. Türkmenistana niýden bilýär? Ol kommunizmi goýup bir niýeti geçirýärler. Dowam edel onda. Aýyň 14-nde bolan Orta Aziýa ýygnaklarynda Täjikleriň prezidenti Putiniň ýalňyşyny düzeltdi diýär. Türkmenistandan baran bolsa öz gorkusyny düşündirdi. Utanç. Ama sizler nähil baha berýäňiz diýip sorapdyr. Biz ne bahamyzy aýtdyk, hökümetiň hem ýok, o konstitusiýaňdan ýok, ýani kanuny döwletiň ýok, hökümetiň ýok. Bu her nemede şo ýa-ni terrorizm bar ýene näme eýle beýle diýip
Çıkış etmeydi ya da şol bir yazıp berip birleşen okuyalar. Inni Ana. şu arada bir daha da edelim ya ortaydı bilmedim varlap bilem yok. Yani Europarlamentlerin nemesinde terörist devlet deyip kabul edildi ya edilecek şoloriyalak demetti de. Onu Türkmenistan avtomatik ya, terör devleti, terörizmi kollayan devlet boluyor. Bu terör deyip köprak demestin, çıkış ettin. O kimin teröristliğini onu dünya suud diyebilir. Sözün manasından düşünen var yani terörizm nämediğini. O Orsam düşünen o. Orslarda yankı ina gent diye yani ina demek başka demek. Yani Orsya'dan başka inagent deyip bir statyası var. Orsların. Şimdi şu inagente yankı Dimitri Ilyich jurnalist. Şonan girizipdirler. Jurnalist özem inagent sebebi Miran agenti, Ukrayna agenti. Agent demek ağzası demek. Olan Ukrayna vatandaşı demek. Orus için inagent. Ukrayna'da 42 milyon adam inagenttir Orus için. Yani Orus'un Daşa yurt prizmasından. agenti değil ya da inagent olan o tercümesi şeylere. Agent sözüm ol ağza demek. Ağza Ne demek, bileyim, ha. bizim Türkmenistan'ın agenti elimizde pasport, yani dokazatelstva ama biz Türkmenistan'ın agenti memnun. Şimdi Orset başındaki bir adama şol günahkarlamanı bildiriyor. Bir adam, yani Dimitri Ilyich Gardon mu? Ya o gardon. Yine şoma bildiriyor. Aslında Orset'te yaşayan yani 125 milyon, 140 milyon var halk. 140 milyon halktan belli ki hem adam inagenttir. Dünyada hem adam Orus için. Ne için bir sanağını görkəcəklər. Sözün manasını düşünün. Okuyunuz. Hatta ne zat deyip fikir etmeyin vatandaşlar. Buralar degradasiya deyilən zat ne şun yalı işləyənlər. Belli bir vaxtdan sonra sözlerin manasını yani hiç kimse reden oğlan düşünen O zombi alak bir deme oluyor da. o Benim korkan deyip bir şey alak rahat oluyor da. Şu zan bir gün yan demesi. Korkan değil ya ne Türkmen'den demesi. Böyle yaşlardan meter yaşı kartaşanlar şol alak demeye demediptirler. Ve o da orak yaşan normaller şu neme aşağına korkan. bu nemeler var arada yankı geçirilen neme değil ama yığınakların bunların duşları. Referandum. Yok yığınakları yok mu bunlar? Her ay 2-3 tane geçirdiler ya son Ha. günlerde. Şu Asya'da geçirilen yankı Orus'un hem atmasya, Türkmenistan atmasya. Yine o yığınaklarda ben sonku özünüz vatandaşlar analiz etmeniz ben size hayiş edecek sonku yankı 2 yılın içinde Türkmenistan prezidenti Mire Baran olsa barsın tapal yok. 2 yıldan beri yine 2,5 yıldan beri halk ayaklanıp oyanıp başladı. Türkmenistan'ın ritorikası, hopsuzluk, birlikte terörizme karşı görüş yine şoldur. Yine şoldur. Başka hiç saat yoktur. Ne için 2 yıldan ön yoktu da şu at başladı. Bu zatlar ayda otuyor korkanlığın olur. Diliyle özleri ayıpkanlığın O olur. aydın ikilinden terörist olmalı oluyor. Keminenem yanımda alıyor. Bize gene terörist yerler. Yok terörist sözem düşündürürsün nesip olsa sapara. Ne emediğini bilirler teröristin. Yani o Tayarlap durstu yani. aynen Sapaklarını alırlar. bunların eline Yine şol meselede de hopsuzluk meselesinde de Türkmenistan'da yine şu nemede yağdaydı. Hopsuzluk meselesinde de özleri yok ettiler. Yani Türkmenistan'ın hopsuzluğunu koruyup bilecek akıllı adam var olsa emmesini yok ettiler falan. Şu an hopsuzluğunu koruyacak adam olmuyor falan. Yani terörist Korulunu hiç hile korulan olmalar. Dine yankı sözülen koruyup yerler yani sözülen bir yere çok korarsınız. Bir yere çok koruyup bilersiniz. Yani onun sonu ne hemen? Yani akıllı yok ettin. Şimdi her firkunen siz koranmalı. Bizim hemişe berde YouTube'da da bir gün hücuma geçilgen. Yine şu hücuma geçilen vakti siz koranmalı. Yine şu an Türkmenistan'ı saklat veren arkasında Orus olsun diye tap aldı yok. Oruslarla çünkü koranışını görüp oturuyor. Ukrayna'da da özlerini koruyacak oluyorlar. Türkmenistan'a birazcık hasam uzak olur. Onun için yine erti hücuma geçilende ne edip koranacak oluyorlar. Yine akıllı yok ettiniz. Kusman edersiniz. Ona aydık ki ben bulan eden yanlışlarını.
Yani akıllı yol etmek ve halkı daşına çıkarmak. İşlep verirsinler, pulu uğraşıyor diye. Ne işlep dine pul değil, bu akılan baracak. Aklım var yani izne boş varanok da. Yani o akılan näme diýen pikir etýärler. Akıl diýende men bärde kemiňen akly ýa-da saparaň akly däl. Akıl başga bir zatdyr. Umumi bir zat ol ýa-ni universal standart. Üständik ýa-ni insan beýniniň hemmesinde akıl bolup bilýär. Hemmesinde o ve o akılı siz görüp bilmeýän ýa-da bir jeriş ol. Sonra alan tapdy, o sizi aldap geçikdiler o akıl. O telefonu teredüven bilip bolan okdy yani. Telefonda da görünen o ki saatte renkende de çıkan o. Ne akıllı saklasıysanız. Onda sonra okuyan şahsy sonra ýyldaşymyzyň. Men hazır 40 ýaşymda diýe geljekde täze Türkmenistanda diýe. Kiçiligimden arzu edýätim harby işgär bolmak diýe waýan ofisier. Son bolup bilermi diýip sorapdyr. Bu arzu etmek gaty gowy ýöne bu taýda wezipe paýlaýan biz däl, onu ýadyňyzdan çykarma. Özüne bağlı diyor. Özüne bağlı Özüne yani. bağlı. Özüne bağlıdır. Onu biri ýa-ni bolup bilermi diýende biri kömek etmeliyle ýalak näme bar da. O boljak bolmaly. Näme? Kemiňe tödüň böläýdi öýden hatem pikirin tamamla. Mesele boýunça hemen aýdaýyn. O harby institutyň öz ýa-ni harby guruluşyň öz bir nämesi bolýar. Özlerine näme değişli düzgün tertipleri bolýar. Şo taýyna nädip gelinýär, nädip gidilýär. Şoňa bagly bu zatlaryň hemmesi. Diňe bu taýda başga ýerlere. O ýeke şu karýeraňyz ne Türkmenistan bir sürülmedik bir tarp yer, ne biznes üçin, karýer üçin, ne şoňa ýaşlar dogry düşünüň, o elinizi çabuk tutun diýede türkler, şu zatlar ýa-ni 5 ýylda döwlet gurulyp berlen o. Äger ömrüne bir zapar gurulýandyr. Gurulýan nädir? Şo taýda o her kimiň bir şansy bardyr. Ne şu şansyňyzy ýitirmeň, bir aktiv boljak bolun. Bir üstünlükli adam bolmak üçin ne şolar ýalak şanslarym ulanmalysyňyz. İş nemesinde de, tüccar nemede de, kariyeri nemesinde de, täze zadyň nemesi, bir startup ýalak neme, ne täze Türkmenistanyň guruluşy. Bir de ne äger biznesmen bolma şanslaryňyz nemesi gatulur. Şonu ýitirmeň. O yaş meselesi diýilen ýalňyş bir zatdyr. Yani Türkmenistan'da şol düşünce bar men düşünce indi yaşın bir yere yetkigen yene diyen sözler vardı. Yaş hiç saat aslında elbette yani biyolog taraftan adam garraya yol geçtikçe yine bizim etçe işiniz mesela 70 yaşında men vayen olup bilerim diye. Yine koydu soru. Bolup biler şol adamın. Yani özüne bağlı. Men ödüňi tutýan bolan. Saparany öýünde. Waýenli diýende sen mysal 70 ýaşdan soň gidip ýa-ni granitsada uluk etmersiň, ýani aýdaly waýenli okullarda ýa-da waýenli şkollarda sapak berip bilersiň. Konsultant bolup bolýar. Konsultant olup bilersiň, goşunda näme bolmaly ýa-da goşunda görýän ýalňyşyň bolar, näşe ýalňyşlarda. Onuň üçin özüňi ýetişdirmeli. Ýani 70 ýaşynda bolanda näme 70 ýylynda ölýän diýip pikirleýän, mysal üçin soraw. Yani şoň üçin oň ýalyk ýaş meselesini Türkmendan zaterwet zatdyr. Aýdaly 40 ýaşamasaň prezident bolup bilemok. O ýaşamasaň bu bolup bilemok. O näme diýmek? Yani adam belki 50 yaşandır, yine aklı näçesinde bilmişsin bilemok. Ya da bir adam 20 yaşındadır, yine aklı 40 yaşındadan has bolup işleýär. Şoň üçin yaş meselesini ken problema däldir, problema etmelen däl. Çağan yaş bolýar, 18 ýaş, 18-den soň siz her ýyl 18 ýaşyňyz dolýar. Paparaga da 18 ýaşynda. Ya men ikiňiziň bile ýaşan ýaşyňyz bilen detdeňden o kiýalak bolýanda böldüm. Şonda da ýetenek sapara.
Soru okayan, o kızıklı bir soru. Türkmenistan teritoriyası täzeden çizilecek mi diye ya öňküsi boljak mı diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Öpsüdürler näme deme. Adalçak bolýam ya köpelçek bolýam kan. Türkmenistan'ın teritoriyası yankı neymiş o? Birleşen Milletler Uğraması mı? O demarkasiya edilen Türkmenistanyň ähli nemesi hiç bir davaly nemeli yerlerimiz ýok. Sovet döwründe çyzylan nemedilen ýöne demarkasiya edilmeli edilen. Özbekistan, Kırgızstan, Täjikistanyň kıyalap problemler yok. Hiç problemi yok. Yani çizmana gerek yok. Yani näme göz öňüne tutulup soruldy soru, o käşke onam yazan olsa o bolurdy. Ama o aydın yankı Maltumulu'nun Türkmenistan'ı var. O başka hilirerdir. Yani Maltumulu'nun koşullarında geçiyor da Türkmenistan teritoriyası. Ha, Türkmeniyle de ilk geçiyor. Yanlış mı o yerde? ýa-wa. Ýa-wa. Kendine sonra okar. O soru okayan. O Azat Türkmen diye Azat şu kepke giyip çıkan oğlancık bolmalydy. Şu arada Suriye Türkmenistan'a giden diye şu arada aydıp verseniz diyen ya. Habarymyz ýok. Bize hiç O, habar gelmedi. giden adamam yok, gelen adamam yok. Yani ünüs vermeli meseleler bu değil. Bir adam, iki adam yitipdir, çıkıptır, uçuptur, kaçıptır bu zatlar neme değil. O mesele şu an Türkmenistan'da yani gelecekki neslin nemesi göz önünde tutuluyor da. Ola olanlar bilen biz habarlaşamız ama e, bir oyunun bir nemesi böylece o görünüp dur. Başka hiç zaten. Azad'ın özü yani oyuna düşüp bilmedi. Ya, öz düşünüp bilen değildir ya da. Görüp E, bilmedi. Yani. Neme diýerler de. Şu pul cihazı alsan bir gyra çekilip dursaň bolar. Diýen ýaly. Her türlü neme bolup bilýär. Şu sahnada çıkıp gören adamların köpüsünün geçmişine Türkmenistan'da durmuşuna gurrun versen hayran galar adamlar. Gerek değil yani bizim meselemiz o değil. Olar bolsa da bolmasa da onun gırasından geçip gidiyor bu zatlar. Bullakan zat değil. Şu yani köçenin gırasında oturup köçeden geçenlere değirmek yalak bir zat öbürcek olyalardan bu işi. Şonun için bir soru veripdir. Owamyzda gaty ýerler nähil edip halkymyza bölüp bereriz diýär. Meselem hojalygy 1 hektardan bererismi ýa-da hojalykda adam sanyna görä bererismi diýen ýaly. Sorapdyr. Deme. Bu Gowtoro o Türkmenistan'a 480 ya 448 bin kvadrat kilometr toprağı var da. O jemi halkı alanda 5 milyon. Onun ya maşkala ya da ya kämillik ýaşyna ýeten diýende ýarty neme diýär. O yer sizin işläp biljek ýeriňiziň muktaryny döwlet berip bolýar. Yani nemäň nemesini şonalak. O bir garşy ýerem eýesiz bolmaly. Yani döwletiň bir howpsuzlygy üçin ýa-da bir umumy ýol çekiljek yani neme ya başga bir detgalar geçecek ýerlerden başga ýerleň hem bejeti hususy bolma nemesi o şanty 100% şonalak. O şoň üçin yer problemi o az veriljek, kän veriljek demesi ýok. Asfoit edip bilýän optimal neme kendi berip bolýar. 1000 hektar mı? 500 hektar mı? 100 hektar mı?
Ýöne bunu hadina çödýär. Hadina elinde hem beceti o hadina yerinin efektivne ulanmasynyň tarapdarydyr. Hadina elinde ama şeýle bolýandyr. Şol nemäňiň kepilem o kizinkiliğinin kepilem hadina kaptalına durýandyr. Hadina ýa-ni biz şoňa üns berýär. Yani hadina bolmasa döwletin bolýan näler nädir? Şu wagt döwletiň döwlet nemesinde däldir. Görülýän hem däldir döwlet nemesinde. Hazyna ýa-ni ýuridik tarapdan goragydyr. Ýene bir goragy bar onuň her bir ýa-ni kişilerde isleýän adamdyr. Mesela ýara boljak, şo ýaraňyz bilen hem şol öz territoriýaňyza ruhsatsız giren adama karşylyk görüp bilýäňiz. Onam aýdyp geçeli bu zatlar ýa-ni hususy eýçilik diýmek diňe paýladym etdim oňalyk işläni. Onuň birinciden goragy üçin edilmelidir. Garant olmalıdır bir zatlar üçün. Ve ol ýa-ni gatnaklaýan olan ýagdaýynda has bolar. Garantiýa. Ondan kelime aýdyň ýara bara dagdadyň Türkmenistan neytral ýa-da Türkmenistan neytral bolmasy üçin halkyň elinde ýara bolmalydyr. Splasnoy. Şwýtsariýa teretip görüň. Armiýa diýendir, armydan şol ähli arsenaly bilen öýüne gelýändir. Şo ýaragy elinde ama öýündedir. O adamlarda yara bolmak diýmek bir-birini atyp görmek diýmek däldir. Adamlar o akylly canlar. O düzgün wa tertibi bar. O düzgün tertiben bilýän canlar. Yok sapara ol yara meselesinde yara olsa adamlar birbirini öldürer yene diýerler. Da men ýöne bir gadaýdaýyn. Maşyn bilen adam öldürüp bolýar. Onda maşyna gadawan etmeli. Daş bilen öldürüp. Daş bilen öldürüp bolýar. Onda daşlary toplamalydyk mesela. Düýünden ýalňyş bir düşünje şonu beripdirler. Ol islendik dünýäniň islendik ýerinde ýa kommunizmde öwrenşiň ýalyk. Eger halkyň elinden ýara almayan olsa ol halkyň hopsuzlygy üçin däldir. Diktaturan döretmek üçin edýärler. Şol kanundur. Diktaturan büyük demelerinin biridir. Halkyň elinden ýara almaly, ýaraňyzy elinden aldyňyz o tarap beýan teni gul etmelidir. O şoň ýaly işleýär o sistem özü. Şoň ýaly ol ýara ene bir-birini öldürer. Onu näme dedip bilerler? Ýa-ni bir yaralı adam birini öldürdü. Şoň üçin yaraları toplaýasyp, ýa-ni öldürden hem ýene şol toplajak adam öldürdi. Ýa birine pulunu berýär, ýa bir gada edip şantaj edýär, sen gidip şu ýerden neçe agalar öldür. Olam gidip öldürýär, soň aýtdy ýene gördüňizmi siziň elinizde yara adamyň elinde yara bolan üçin bu çagalar atypdyr, şoň üçin yaralary toplaýasyp diýär. Şol meseleleriň hem gozgalmazlygy üçin bir akyl gerekdir. Ýa-ni senin ýene yuristlere gelýärse-de, ýa-ni yuristleriň, hukukçylaryň Şu ýuridik fakultet şeýle gymmat bolan soň biz şu zatlary bilemdik. Bahalarynam ýazdylar. 30 diýen bar, 40 diýen bar, 50 diýen bar, 120 diýen bar. Adamdan adam ütgän ýaly. Soň aýdyň ine sen ýa-ni gaýdan nämäň boýunça sonra bunu açyklyga getirmeli ýa-da aýdyň ýa-ni düşnüksiz bolýar-da. 100 ýyldan guruljak bolsa täze Türkmenistan entek gaty kän wagt bar eken diýip sonra goýup durýan. Hakykatdan hem känmi diýip soraýar-da. Şimdi men şuňa ýalyp jogap bereýin. Bir sanap öý gurjak bolsaň azyndan 4-5 aý gidýär. Bir öýü gurmak üçin 4-5 aýyň gidýär. Bir sanap öýü gurmak üçin. Şimdi onu ýazan watandaş men kemsitmek üçin aýtmaýan. Belki pikir edýändir ol. Erkekde var, ýa-ni bir sakally, bir ýaşly, bir elindäki taýajagy bilen şeýtkä bolýar da burada. Ya da Aladdin'in cin mi näme şu? Cin. Aladdin'in lampası vardır, cin vardır. Ine şu lampa aýtdy, o cin 1 sekundda edýär. Ýöne döwlet gurmak diýilýän, ýa-da bir döwleti başdan soňra çenli gurmak, ol hiç kaçan guruluşy gutarany ok. Şu gün Amerikan guruluşy gutardy diýip pikir edýäňizmi? Ýok, dowam edýär. Ýöne men aýtgan şol dünýä bilen ýarşyp biljek, dünýäň ýa-ni geopolitikasynda iň bolmanda ady geçip biljek ýagdaýa gelmek üçin biz 100 ýyllap işlemeli. Guruluşyny 100 ýyl dowam edende sen göze görneli ýalyk bir zat çykýar. O bir günde gurular, 2 günde gurular, bir sanap öýü bir günde gurup bilemok. Bir sanap insan bir günde bolup bilemok. Bir insan ýa-ni
devlet için faydalı ya da toplum için, köpçülük için faydalı bir insanın yetişmesi için 40-30 yıl vakit gerek. En azından 40-30 yılda yetişir bir sanat insanı. Siz devleti näme deňeýäňiz? Men şo sorajağım. Counter Ya en barkysine soraw. Türkiýany el alyň, 100 ýyllyk bir döwlet. Entegem dowam edýär. Ýöne Ama altın atyrı bakym gurup bolýan eken aýda ne bileyim ben bir şaýat. Altyn Asır Şoň olmadan üçin Şonu bir ýaşap. gecede gurdular Altyn Asır'ı. Şoň ýazat gerekmi ýa-da? Yo, nämesi bar? Bu gurmak diýende belki kıyın gelýän olup biler düşünüşmek ýa-da täze Türkmenistan diýip konstitusiýa ýazsak, şol guruldy diýip pikir edýärler. Ýok, ol ýene yalandan ibarat bolar. Gurulmuşyk ansatsaat däline bir sanat öý gurmak üçin. Mesela näçe sanat öýü bar, näçe sanat insan bar, ýani guruluşlar, Aynen. hazyna, beýleki olan işlemleri insanlaryň şol sistema alışmagy ýa-da öwrenişmegi we şoňy dowam etdirip bilmegi. Aydın bizim Bazıları- pikir edişimiz ýalyk pikir eden oklar bir misal bereýin. Geçenlerde bir ýerden edipdi-de. Täze Türkmenistan onun üçin Täze Türkmenistan ýa-ni ýurda baran wagty pensiýasyny almak ekeni. Şoňa düşündüm-de. Başga hiç zat gyzyklandyran ok. Ine pensiýasyny alyp bilse, sebäbi nemesini köýdüripdirler onuň. Düşünüşüm boýunça. Stajyny. Stajyny köýdüripdirler. Gidipdir staj. Soň şonu soraýar ýa-ni. Käbir adamlar üçin Täze Türkmenistan ýa pensiýadan ibarat. Käbirler üçin topragyny alyp bilse Täze Türkmenistan bolýar. Umumy näme möçöründe alynan ok ýa gaýdyşyň ýaly bir giden dünýä ýurtlar bar. 200 san döwlet bar diýeli ortaça. 200 döwletiň içinde öz ornuny tapyp, şu ornuny gorap ösüp bilmeli. Ine näme bardyr? G7, G10, G20 diýip. Ýani giant diýilýär-de düşünüşüm boýunça. Iqtisadiýaty uly bolan 7 ýurt, iň uly 7 ýurt, iqtisadiýaty iň uly bolan 10 ýurt, iqtisadiýaty iň uly bolan 20 ýurt diýilen ýalyk näme aýrylýar. Ýani şonuň içine girmek üçin ýarşýarlar. Ýani döwletlerin nemesi şol. Maksatlary, soň şo maksatlary ýerine ýetirmek üçin prinsipler bolýar. O prinsipler. Şimdi yankı G10'a girmek diýdim, ekonomik G10 diýdim, girmen doğru maksat ya da vizyonu şol bolýar. Ýöne o ýere girdiň diýeli. Girdiň seniň vizyonyň gutarýarmy? Gutaran olsa soňky ýyl ýene girmeli, soňky ýyl ýene girmeli. Beýlekler hem girecek bolýar we birazjyk yankı okuly geçsen ýene 15-nji-de ýa-da 20-den hem aşağı düşüp. Ýalňyş siýasatçy saýlasaň ýa-da. Ýalňyş ýa-da. Ýöne halkyň gidip ses İleri berende gelir durur diýen. ýalňyş sesi beren ýagdaýynda sen şol ýerden aşağı düşýän. Ine şoň üçin muňa näme dinamik diýilýär, näme diýilýär? O dinamik, canly, diri. Şoň üçin o ýerde bir gutarnykly bir näme ýokdur. Ýani döwletleriň. Ýöne sizin indi men ýöneköy dilde aýdamda Täze Türkmenistany gurmak diýdim-de. Täze Türkmenistany gurmak çünki ýalňyşlyklary düzeltmek ýene ol işler ýa-da Türkmenistanda iş problemasyny çözmek. İş problemasyny çözmek Türkmenistanda 2-3 ýyl wagt alar. Oň ýaly edip sorasaňyz. Ýöne Täze Türkmenistan diýmek ol ulurak bir zat. Ýa-da Türkmenistanda korrupsiýany çözmek 6 ay wagt alar. Korrupsiýany çözmek. Dollaryň 2 kursu 1 sagat wagt alar şonu çözmek. Dollaryň 2 kursuny çözmek. Soňra 2 kurs ýalyk edip alys-çalys edýän bolsalar oň ýalyk enaý diýär-de. Türkler enaý bar bolsa dowam eder. Onuň işimiz ýok. Ýöne sistema 1 kursu göni 1 sagatyň içinde geçip bilýär. O pensiýaňyzdan şonu alyp Pensiýa ýankı staj meselemiz bardyr. Stajyňyz ýanma mümkinçiligi ýokdur. Onu ýaly düzgün nereden çykýar gaýy? Stajy bir gün işledin, sen stajyň bar, sen şu bir gün üçin ýankı pensiýonly fondlar bardyr. Şol fondlaryň biri bilen sen dogoworyň haýsy bilen bolsa, şol senden bir günlük stajyň aldy, ýankı eýem ol obligation diýilýär. Onuň jogapkarydyr. Sana ol jogap, ýani jogapkarym ýalňyş bolýar. Sana karzı vardır onun. O beräýmeli. Bermedik ýagdaýynda ol näme diýilýär? Default diýilýär. Karzını vermese sana, bir adama karzını vermese pensiýonly fond default ýani işden ýok. bankrot bolýar, default. Bankrot.
Onlar da yani default kullanılıyordu. Yani yok demek. Öz özünü yok eder mi bir pensionlu fond? Bir adamın pensiyasını vermeyecek değil. Yani demek sen stajın yalan. Şoň üçin onu o stajyny yatırıp bilýärler. Yalan staj olup biler. Yalan iş Türkmenistan şunuň yalan muallimler, yalan doktorlar, yalan siýasatçylar, Yalan prezidentler mi var? yalan prezidentler. Soň elbetde olaň nämesi yatırıp biler. Yani täze Türkmenistan diýende men göz öňüne getirýän zadym yani bilimin berjek niweleri netijesinde dünýäde nädir unik bir zat özüne mahsus Türkmenistanyň ýa-da täze bir zat ýa-da bir bilime faýdaly filosofiýa, täze bir bakış açysy diýilýär. Ine şoň ýalyk bir düşünjeleri dünýä şoň ýalyk kişileriň çykyp bilmegi Türkmenistanda täze Türkmenistan we şoň üçin biz işlejek bilýär. Maksadymız şol. Ol önüme öndürüp satmak bilen iş tutar onu. Yani şoň ýalyk insanlar döredenden soň bu insanlar döwletiň dowamy bolýar yani olaň netijesinde. Islendik ýerde mysal üçin şu günkü Aydın Saz Sumgat diýende Italiýa ýadyna düşýär. Onu haýsy Italiýan siýasatçysy misal. Ýa-da sport diýen wagtyň kim futbolda mysal üçin Angliýa canlanýandyr kellämde. Yani çoň ýalyk adamlaryň ýetişdirilip bilinmegi üçin. Yani Einstein ýalyk birini ýetişdirmesi Türkmenistanyň Einstein ýalyk bir kişi ýa-da kişilik ýetişdirip bilmek 5 ýylda bolarmy watandaşlar ýa-da 10 ýylda bolarmy? Nesilleri alar o. Einstein'in Arada çıkmak Türk için 600-700 Türk yıl başları gitti. yetişiyor. Türkmen başları yetişiyor diye ne? Şu günkü diňe şolar ýetişýär. O beýleki ykdysady ösüş diýen bolsaňyz täze Türkmenistan baý diýip onu 10 ýylyň içinde göne Türkmenistan ýa-da eksporty boýunça dünýäň belki 20-sine sokup bilersin 10 ýylyň içinde. Ýöne maksat o bir ýere Türkmenistany 10 ýylyň içinde sokmak däl. Maksat 100 ýyllaryň dowamında şol zatlary gorap bilmek. Olary gorajak adam şoldur. Şu günkü gün bizim dünýä çapyndaky bir yazıcımız olan olsa, Türkmenistan problemalarını dünya bilen paylaşıp bilecek. Ya da bir jurnalistimiz olan olsa, mesela Türkmenistan'ın problemalarını aydalı Amerikan televizyonasında, Avrupa televizyonasında çıkarıp bilecek kompetensiyası olan jurnalistlerimiz olan olsa siyah belgeler mi? Sonyalık bir jurnalist yetiştiren olsa. Ya da yani kim sportta dünya özünü tanıdan aydalı şu günkü Ronaldo var. Yine şoň ýalyk bir oyuncu ýetişdirip bilen bolsak, şu güne düşer mi? Dowam edeli. Türkmenistanda näme üçin suwuklandyrylan gaz maşinlarda ýana çökmede ulanlanok diýe. Diýip sorapdyr. Çıktıcısı kän onu. Çıktıcısam kän Yok, soňam nemesi. Kendel Yok, benzin sapara ol Türkmenistan'da benzinin bahası bilen hasap edende çıktıcısı kän bolýar. Gerekler bolýar. Yankı işi nämesi Türkmenistan şertlerinde Türkmenistan'ın içinde ya da Sonyalı gaz çıkan yerlerde näme suwuklandyrylan gazı yani LPG diýilýär. Yok, benzin neme yani arzan o kımmat yerlerde bolýar. Benzin has kımmat olsa onu olan bilersin yani Türkmenistan'da gerektel yani. Deme ol hututy tekdir bolanno. Ondan peýda görüp bolýan bolsa, onu dörer. Yani maşina da kän nämeden de ol peýda uzaktan yani ziyanlı biraz maşina içinde. Indi o zatlara galan ok gelecekde elektriklemeler emediye. Evet, bir sany ogur soru var. Bu diýänim ýanky soruň dowamy aslında başga bir ildeşmiş soruya. Owganistanda Iranda alan topraklarymyzy izine alyp bolarmy diýip sorapdyr. Yani o taýda bizim nemelerimiz, halkymız ýaşap ýöre. Olaň eline näde toprak aljak. Ne serhetleri açmaly, men çok tarapdary. Ya açar ýalyk bu altyapysyny, yani siyasi
altyapysyny üretmeli, ýa goňşy döwletden bilen, Owganistan bilen, İran bilen, beýleki nemeler bilen, özekler bilen näme terk edip neme bolmaly. O zatlaryň nemesini käfi altyapysyny düzeltmeliler. Onu düzelden soň terk edilen bolmasa, onu ata-baba ýaşap gören ýerler İran, Türkmen misal üçin. Owganistan'nak neme? Ýöne şo taýyk Türkmeniň ilmli, bilimli o nemelerini, medeniýetini ýetmeli. Ne siyasi nemeleri vardır, yolunda böğütleri vardır. Ne şonu çözmeli. İran bilen bile çözmeli. Komşularımız bilen uruşup demedik görmek 21. asırda o zatlar gerek gelir. Terhedini açarsın. Adamlar rahat 2 haftada siyahat etbilen ýagdaýa gelir. O taýda ýaşan bilen bu taýda ýaşanyň tapawudy bolmaz. Täpir nemelerde şeýle bolýar. Bu teritoriya meselesinde misal için teritoriyanı ulaştırmak, o uzat deyip krediyen, yani imperiyanın işi olur, teritoriyası ulaştırmak. Teritoriya eğer baylık olan olsa, dünyada teritoriyası boyunca devletleri yankı birden yüze sıralar. Sonra teritoriya demek ne mi? Önümçülük demek, doğru mu? Sonra önümçülükte devletleri sıralar. Kırımanın birinci bilen birinci önümçülükten geliyemez. Orası birincidir. Yani aydalı yönelik ekarancılıkta. Dünya bazarında yanlışmasam Yumruk gelse Gallandiya ortadan kendi önümündür. Amerika birinci yerde, Gallandiya'da ikinci yerdir. Gallandiya'nın teritoriyasını seyredin. Yani mesela teritoriyan ulu olsa sen ulu olacaksın da. Türkmenistan'ın içinde bir tane Fransa yerleşir mi kendiyen bile? Yok yankı orsun teritoriyasını ulaşacak bolşaýalak bolmasın soňunda. Amerika etmeli olsa Amerika ederdi o zatları ýöne. Şolam ulaldan yok da. Näçe ýyllardan Yok, evet, kemine bizim yani o İran demesinde ata-baba olan öz yerleri, Türkmen yerleri yaşap görürler. Onun için yani granifi çekipdirler. Yani şonu tarihi öğürlüğün yalgınçlıkları çözmeli. Yok bundan neme çıkarıp bolýar sapara, peýdalanıp bolýar ýine. Başga bir ýurtlarda senin 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon da adamın var olsa ona gelecek zat barmy? Yok. İran'ın Türkmenistan bolýar, Owganistan'ın Türkmenistan ýalyp bolýar. Güýçlü, ýa-ni näme aklın yerinde bolsa. O kadarsun, hüner verersin. Söz sahibi, iş sahibi edersin. Kıyınçılık çıkarıverse soň öz-özü sizden ayrılacak diýär-de bize yol bereňizok diýär. O taý gelýär ýankı. Bu zatları neme material tarapyndan pikir etmeliler. Ulalsa da kiçelse de bir tapawudy ýok. Bary serhetde ýaşaýarlar. Serhetden olaryň eline bir kimlik berersin, arkaň girip çykyp biler. Türkmenistan'a da gelir. Ýyzyna da gider. Şeýle hava. Günorta Koreýa şu an dünýä bilen ýarşýa gurulanyna näçe ýyl boldy diýär. 80 ýyldan köp boldy. Yok. 60 ýyldan köp boldy. 40 Uruşdan, ikinci Zahar uruşundan soňdugyna bilýän ben toşul dataryny 49. Aslında hava soň nemetde hatta 60-njy ýyllarda 60-njy ýyllarda Demirgazyk bilen uruşýarlar. Ay bir 80'nin gowurakda umuman alsam. İkinji Jahan uruşundan soň bolsa. Demek 100 ýyla ýakyn wagt. Yok. Onça da yoktur. Bilmedim şolong internet bar, Hadreti Google edip bir zat bar, ýatsan gaýdýar, onu bizden sonra onun için sorany ok. Gysga wagtyň içinde östü. Biz näme üçin 100 ýylda söylediýän ýalyk sonra. Ýa-ni ýene de soragy biz bir zat diýär, o da başga zat diýär. Ýa-ni biziň iýleşimiň berýän soragy bar. Oňa jogap tekniski, ýa-ni Türkmenistanyň täze nemesini onu 2 ýylda, 4 ýylda biz oturýar. Senin arzu edýän näme 5 ýylda. Beynin
o näçe ýyl ütger. Tenka hiçem ütgemez belki de. Ya ýaşyň 60'dan bolsa ýa utar salman öwrünip göründen saljakyn diýilýär da 40'dan geçenlere. O sen düşünjäň şonu ulanyp biler ýalak ýagdaýa gelmeli. Ben misal getirip bereýin. Türkmenistanda tuvalet barada kän gurrun etdik de. O tuvaleti ulanyp bilmeýäne tuvalet salyp beren dedi. Bir aýdan soň bitýär şo. Şonu oňaran oklar şol. Ýani täretini gylmaly. 24-nji ýylda konstitusiýa kabul edipdirler ne Türkmenistan diýilen döwlet respublika döreýä 24-nji ýylda. 100 ýyla ýakyn wagt. Hani 100 ýylda bolsa, ýani wagtyň geçmegine bagly bolsa da Tersine de gidýän. tersine gidipdir ene. Bu meselede iktisadiyette yarışa. Vatandaşlar iktisadiyette yarış bilirsin. 5 yıldan 10 yıl tezi tutmaktan. 10 yılın içinde iktisadiyette yarış bilir. Dünyanın senet devletiyle. Bir yöne verdi mesele mentalite. Ehli umumu yankı mentalitetine sapara aitte tuvalet bulup versen olanıp bilen. Hakikaten son yağlık. Indi önemi var. Son yağlık bir nesil yetiştirmeli biz. Tuvalet görmedik bir adamam özünü şonun gerektiğini ölüp ingolsunu yasap bilmeli. Özü hiç kim aydan olam diyen olam devlet ya da beylik aydan olam. Özü şonu edip biler yalıp okuyuplu bir nesil öğretmeli. Yani, böyle Kore'ye deydin. Kore'ye ya da Singapur'a mı son yağlık? Katı çalt iktisadiyette ölçe. Yöne Singapur'dan bir filosof çıkar deyip ben fikir edip bilemem. Filosofun yok yerinde ölçüşü yok. Bolmaya yani bilimde ölçüşü olmaya. Terzilikte ölçüşü olmaya. Filosofya doğru sorap bilen bir düşünce yapısıdır. Yanlış soru veren yerinde kurtaryan sen. Ya 30 ýyldan soň mysal üçin iza gaýdar 30 ýylda gowy ösen ýaly bolar. Gören. Hayır, siyasetçi geleceği belli değil. Türkiye'nin misal alın. 10 yıl bundan öň yani milli gelir yani GDP. o adam başına düşen demeti. Näçe düşüwat näçe deňeşdirip görün. Aşak gidinde. O hemme jeti yani yönetimden yok gelýän hökümetden, sizin saýlayan hökümetinizden Halka düşünjesine bağlı. 100 yılın içinde ornaşıp bilse bolar. Ine beýilleşmiz gowy bir zat orta atypdyr ýana. Şunu düzelip aýdaly. Yitip giden dilimizi dikeltmäne gowy itergi bolýar diýe ogan Eýran türkmenlerimize gatnaşsak diýe. Indi bir zat aýtaýyn. Ogan Eýrandaky türkmenlerimiz dili bizinkiden hem has goşakrak. Näme üçin diýip sorasaňyz. Birinciden Arapça, ikinciden Farsça sözleri gatykän ulanýarlar. Onun ýaly pikir edişiňiz ýaly däldir. Ýani biz bozulduk, olar bozulmagy galy däl. Biz ýani dil dikeltme meselesine geljek bolsaňyz 1300 ýyl bundan öňkü näme seretmeli taryhy. Näme dil meselesine gürleşýän bolsak. Ýani Farslaryň içinde ýaşaýan türkmeniň dili arassa diýip aýtmak gaty ýalňyş da. Orsun içinde de ýaşamyz oktuk da, ýani Orsun administrasiýasynda ýaşap näme ýagda geldik belli däl. Medeniyet ministrliği. Ine şeylenemedilse o düzelmeýär. Türkmenistan 100 ýylda da düzelmez. Dogry goýmalydyr. Dogry, rasyonal hem logik diýär. Kemine ne cemiyet yine hep 5 ýyldan dilde 5 ýyldan o 4 ýyl bolsa 4 ýyl ne hökümet taýlanýar da taýlaw. O siz dogry adamyň taýlamaly öwrenseňiz o bu tiýleşer. O doğru adamın taýlamany öwrenmeseňiz adamlary ya da partiýalary, diýär nemeleri. O ýyda gitmegi mümkin. Ne mesele şo ýani bunu doğru düşünjek bolup. O biz 100 ýyl ýaşajak adamlar däl. 100 ýylda düzedip diýär. O jemgyýetiň öýüdi gelişip döndü. Jemgyýet canly ur demedir, organizm ýalak zatdyr.
Hmm. Özünü geliştirýän o moda düştü, gelişer gider. Özünü ýok edýän deme bolsa, ne batır satyn selekt edip kän gurruk etdik de. Yani ýadyňda düşmän bolmagy mümkin. Ne şol bir milleti ýok edýär. Edip bilýärdi. Erwetden erwedi, erwetden erwedi. No, ne şu wagtky türkmen çykýarda. 30 ýylda başladylar. Ne şu adam ne şu görüp gören türkmen uly çykýandyr. Ne şoňa atyrsatyny selekse edilýändir. Hmm. Bu mallarçylykda, janlarçylykda, nemelikde ulanýan nemedir adam bir jannadyr. Ne sığırları ne şu Şiwedlen sığırlarını salam getirdim ben. Ne 60-njy ýyllarda şuloň sığırlary 2,5 ton berýän eken ýylla tüýdi. Şu wagt 12 ton, 11 ton. Bu palajitelni selektiýa bilen edilýär. Gowdan gowy, ödem şo sığırlaryň tohumy. 60 yılda bittiler sana bir günde değil. Hawa. Adam ondan kyn adam seleksiýa edip Hawa. bolanok. Bunu adamın sen yani kimi nämet demeden öýüreýin, nemeden iplemen Gitler etjek bolup durýar onda. Gitler. Hemmäniň gözü renkli bolmaly. Ýa gitlerin nemesi de genetikiski. Ýa nemis bolsaň gözüň ýaşly ýa-da gök bolmaly. Ýa ak tenli bolmaly, saçyň hem sary bolmaly. Şolar hakyky nemis diýe. Şo zatlar neçe üns berip öňe sürüp durlar daýy. gelişmesi kıyındır deme. Bu Deňäpdirler hem ýa. Kemine şonu inanan milyonlarca adam var. Ha. Inanıp şonu ne edil şu gün Türkmenistan'da altın asır, gülaladılık, asmanımıza asıldı deyip görenler ne Germanya'nın 38. yıldan başlayıp yankı 44'de çeser edip görün. 40 yaşta yankı Angliya orsun koşunu Berlin'e gelýär mentegem biz yeňip barýas diýdi. Yeňip oturýarys diýdi. ben Çok düşünceli. aydın sana ben katı gıdıklı deme gurrun vereyin. Yine Şved'de demokratik devlet. Ödüm şol geyitler döwürler şu rahatı bu nemeleri şulara bile başlattırlar da. Gol da. O adamlar o nähilek neme bolmaly boylaryny nemelerini çenni soň bular ha saňryk gidipdirler. Ýanky şu standarda gawat gelmeýän kategoriýalar bardy. Şolar biçipdirler. Ayarlar kastrir ettirler tagat bolmasyn. O ine biz 97-nji ýylda geldikde şo döwürlerde eýem şu debaty bardy. Şol ayarlar, şol nemeler denanlar süýde berip neme berip o pretende bildirýärler de. O bu demokratiýada da bolýan da. Ýöne onno da adalan ýalak bolýar şolong nemeleri kenne. Gawna sindromu diýip kedel wada. Demeti patent gatnaşygyndan biraz köpürek. Bu da aňyrdan gelýän bir genetiski bir neme bolmaly. Bu ýerlerde ýalňyş giden ýa-da tebigi şertlerinden tokoy 9 aýam kışda olowadan olowa gidip bolanok da. Onuň şu öýlenenlerine de ýol bolmasa şu töwerem ödödler bilen öýlenýän bolmaly. Tarihin bir döwründe şonalak bolandyr da bu lep ýaşap ýören nemeler. Ne şo neme şonu adarçak nemetçek bolup şolar ýalak nemedipdirler de. Bolun ýene de öňkü ýalak bolýar adam. Tebigatda ýazak manaň ýokdur öýdi. Neme diýär? Bu da atlar şeylidir. Bu ýanky jemgyýetiň nemesinde çözülmesi kıyın meseleler bolýandyr käte. Demografik nemeler bardyr. Ne şu wagt Türkmenistanda demografik katastrofadyr. Onu ýanky ýaryf döwründe şu bir nesili ýa triýega ýatyranda 70-80% erkek böwekliň triýek geçdi. Aýaly tatam başvuran wa diýerler. Düzeltme uçinaminde 100 yıl işler. O gaty kän ýyl gerekdir. Şu adam şey dip diyor. Ne şu wagt siziň ýaryňyzyň ýurduň daşyna çağalaňyzam o taýda bir ýaryňyzdan beýlede bolmadyň nemetin bu demografik gaty uly nemeti bar. 70%'ning tirek geç boluşuna deň de.
Gawat Oo. gelýär şoňa. Bu zatları anhat düzedip bolýan näler? Adamlar düşünmäni bilen özü geçip gidendir öýtmän. Bu men täkler 20 yıl mı, 30 yıl mı, 50 yıl mı, bir kıvırçok nemetmeli nemetini çekersin. Bana siz çuvat gezip gören adamlar şu meseleğin çözmen çağlarınızda taşlak gitseniz dünyada öz maşkalarınız için sizden ulukan cinayetçi bir elbet iş eden adam olmaz. Bunu sizin artıklarınız, çoğuluklarınız yatlar. Onun için biz meseleni yiyirkek indiki mesele taşlak gitmeyen özümüz çözmelidir. Sonra bizim gayratımız, ağımız, düşüncemiz yetmelidir. Bu vallı vurlu bilen, bu bakanlar bilen, yani bu aşağının tıp bolyan neler? Bu tevigatın kanuniyala kanunlu. Şunu biz çözmeliyiz. Ne bizim emeğimiz, kuşağımız şu yanlışlığı göğeveren kuşaktur. Şu yüzlerine peçattır, kavurlarına da yani, arkayın yataryalak deme derler, yatlayandırlar. Bu yervet dağıttır. Ne cemiyetin, her bir şahsın özüne bir cevapkarçılık duymalı iliyanın tebebi şudur. Ne cevapkarçılığı duymasanız floriyalak netice orta çıkandır. Bunu bir adam gelip düzelt bilenlerdir. Sizin demografik kilemeğinizi kim gelenleri de düzelt bilmeyen. Giden vakit gerektir. Adam pişik derler. Toğuşun nel. Her 6 ayda neme getirip Terzenesi. o teadeler 20 tutanak neme mutladık nemet görüyorlar. Bu meseleler kıyın meselelerdir. Yine Şveçya yabancı kabul ediyor da. Norveçya bu emeler. Sizi töyüp neme diyendir öğütmem. Giden uri demografik problemler vardır. Onu yani dahil neme çıkaran oklar elbette oluyor. Onu çözme için edilen rahatlardır. O ağram olsa diyendirler nemedi. Sizi töyüp neme diyendir nemedi görmem. Bunun ırkçılığı her kim kiçede vardır. Hem yerde sonralar milletçi olmak bir ayıplar da oluyor. Öz millet için. O bir kaptalından başka zatlara madır oluyor. Bir kaptalından şu demografik nemeler var. Bu zatlar anlat çözülendiriyor. Emetmen. Ne yapayım devlet düşünceli adamlar yok diye. Şu zatları düşünen, fikrediyen bizde hiç neme yoktu. Onun şu yok olan son cevapkarşılığım yok. Onun cevapkarşılığı yok oldu hem de çözülendiriyor diyorlar. Yok. Adamını bökü çekersiniz. Çekemiyorsunuz. Onun için yurdunda adam yaşar yalak yurt der. Taşlak kaç taşına çıkan da adam yalak yaşar bilen yok. Netice şudur. Yetirinin ne olacağı belli değil. Köpüğünüz. Kararınızı ne edip yaşayacağınızı gödönlüğü getirip koruyan tentiyeniz yok, demeniz yok. Bizden şu tayik ne kadın kakam sonu pentener olsam ki ne problemin var. Çek gerekmiyor. Sizin köpüğünüz bütün kiçe de yoktur. Şonuň üçin pensiýa berilermi diýär-de şu pensiýa bilen täze Türkmenistan tamamlanýar onuň üçin. O pahyň şu yani neme olur yalak meseleleri çözülüyor. Onun hiçbir problemi yok. Ben yine de burada pargaytılan Türkmenistan ne Pekinli bir şehir vardır. Ne Kıtay'da okuyanlar bilyendir. Şanghai dipnemesi var. Bir köçötü yalaktır halkın taan. İki bir köçötü var. Onu yani devlet derecesi düşünüyorum da bu çözülme diyalak demesi yoktur. Yani sizin beyninizi o meseleleri çözülenini beyniniz çözüleni o.
O nesil yetişmeli. Son şeyle bir Aa. zat var. Yankı şu halk nemesi hazırki yaşap görenlerden ibaret mıkan diye. Bundan ön ölüp gidenler hem halkın içine giriyor. Bundan sonra doğulacaklar ama şu halkın içine giriyor. Yankı ildeşlerimiz soruyor da 100 yıl gatıkan diye men yaşap yetişmeyen diye de onu aydayan adamım bizim senin gel adam 100 yıl yaşamayacağımız belli de. Doğru değil mi? Ölüyor diye öyle yaşamalıdır öyle diye de. O sorunun demedi. Yine sapara şu Şivesya'nın tokoylar var arada gurrun gördi. Şu hazır tokoyun diye bir ağacını kessen diye şonu ya atası ya da garra atası ekip gidendir diye şu ağacı doğru değil mi? Oo. 70 Di- yılda di teyden bendir illa ha, yetişiyor da. O men bar bu ağacı kesip bilmeyen keseceğim yok näme için ekeyim näme edeyim deyip aytmandır yani ekiptir. Oğlum o ağacı kesiyor yerine ağacı otur diye. Aktığı ya da çoğuluğu kessin deyip. Ve neme diye özem de oradan belleğim gidiyor. Ne için yılda? Yok, Ke- o hem de adı alım bilmedi ya bu spesialitleri katıken şu düşünce yankı ortalarda bu söz var da vriminşik diyendir. Vaktlayın adamların vaktlayın düşüncesinden o yerli düşünceye ettiyendir. Sen yerin, sen toprağın, sen vatanın. O Yok. sebebi hem de zaten ki o sen altına çoğuluğuna koyup gidiyor. Bizde yani devlete gelen adamlarım yani hükümet değil ya geliyor. Hem de briminşik değil ya. O briminşiğin fikir edişlemesi şu vat urbalı almalı yemetmeli değilen neme var da. Son bir kılıklandıran ok diye. Şimdi dünya ütkap doğruşaları çağları ile hasap vermelde. O. Vaatlayınca günlük hasap tuttular yani olmadı. Günüverlik o. Günübirlik hasabı tutmadı. Şeyle yankı Şivesya'da ağaç o ekyalarına çoğuluklarına aktıkları için ekya edilçön yağlı olmalıdır bu zat. Onu görüp bilmek için hem görkezmek için hem yankı näme şu Google Map mi? O. Ya da şoňa İngilizcenem uygulamalar bardır. Yine şu yerden Türkmenistan'a yakınlaştırıp yani Sputnik'ten çekilen suratlar vardır. Türkmenistan'a yukarıdan seyredip görün. Öz ovanızı yukarıdan bir seyredip görün. Şäherinize ýa-da duvarınıza seyredin. Sonra Şweçýaň bir ýaşaş yerlerini seyredip görün. Yukarıdan içine girmem. Yukarıdan bir seyredip görün. Käbir tapawutlary görersiň. Yine şol tapawudy şol tapawudy edýän adam akıldır. Bu başka hiç adam değil. Başka kuşlar eden ok ya da keyikler eden ok ya da yine Bu long şehitleri adım has ağır o Türkmenistan'da gün çıkıp dur o yallarda kışı diysen kıyıskacık bir ay kay verdi 9 ay kış ne şuat yollar var da ne sen bir 150 yıl bundan öňünü bir pikir edip gör ne tokoyun içi yol yoda yok biline çennem gar sen olowadan olowa bat bilen o yüň ýyllap ýaşap böler adam. 9 aýyň kışyňa ýöne kış derler. Çala ýalňyşdan teden bilen gatak galýan. Minus 25, 30, 45 ýerlerim bar. O ýumşorak ýerlerim bar. Ne şu taýlarda ne öz şertlerine göre neme edipdirler. Ne demir gadygynda da garyň ýagyşy şonalak gar New York'ta bir tapar ýaganyna çöpe boldy da. Onu Şwedler gülýärdi. O taýda günne şonalak. Traktorlar günne ýerden maşyna geçecek ýoluny, trotuarlary aratalap durýardy. Giden şäher düşün. Ol ikinji güne galan nokta. Yani adamlar ýörer ýalak. Onu ýada çendi, yani ýoluň gyrasyndaky üýşen garlar bar da. Maşin ýolun var ýa-da trotuardan bardan maşin görünen nokta. Sen tunelden var ýa-da kar şo derecede neme. Şonu tagatlaýyn edip dur.
Bulun şertleri gaty kyn. Türkmenistan'da cennet ýalak yer bolmaly. Ýöne dogo öwrüp bilýär, aklym bolmady. Jahalatdan gorkun bizim betbagtçylyklaryň hemmesi şu jahillikdendir. Jahalatyň sizi nirek getirjegini hata edip çykaryp bilýär. Bu ýa-ni ondan bundan görýäňiz bolun jahillikdir büyük demetinden. Şolary alak prezident ýa prezident bolma pikirli adamlar nemeti jahillikden gelýändir. Başka iş tattın. Kow adam berwed adam onu gara tüýşürüm. Jahalatdan çykman şu ýagdaýdan çykyp bilen dok. Onu 4-5 ýylda çykyp biler mi diýäňiz? Täze Türkmenistan. Men garaşyp bilemok diýen onu jahillikden çykman taňa edip berdilerim ýaşap bilmeýän. Taňa jaýyn salyp bererler, tualetem salyp bererler, kanalizasiýa da getirip bererler, suw meterler ulanyp bilmersin. Şoňa da onu näçe gerekdir? Hem şonu öwrenmäň üçin. Bitirersin bir aýdan soň. Ne käbirdatlary realny düşünjek bolun. Bildeşimiz ýazýar, adam tanajak bolsaň diýä, ýene şu çykyşlary görkezýän diýä, soň diýä tanap bolýar adam diýä. Onda jemlälimi? Wagtymyz boldy. Boldy. Aa. Değilleşler sağ olun. Beren sorularınız için, yazan komentarlarınız için. Şeydi madem ütüge. Kıyın sorular berip durun. Biz bizim yani gelişmeli. Beyne näçe ağran talsaň şoda nemedir? Köpçülüğün öňünde köpçülüğe bilýär, düşünýär, görýär, öwrenýär bu zatlar hemmekme değişli. Bir adam problemas däl. Onda sağ olun. Şu taýda jemläliň. Öyle sağ olun. Yankı komentaryalarda haýyş edeli bir soru var. Kärinizi ýazyp bilýäňizmi? Soru. Men şu kärin eýesi diýip kärinizi ýazyp bilýäňizmi? Her kim ýazmany haýyş etmem komentaryada käbir zatlary görjek bolýan. Özümüz için onu siz hem görürsünüz. Kimin näme ýöne dogruçul ýazyň kärinizi, ýa-ni birinji ýazmazdan o kärin nämeligini öwrenin, näme diýmek. Türkmenistanda da käbir kärler var, ýöne edýän işi başga kili. Sunugat işgäri diýen bir zat bardyr. Sunugat işgär diýip bir zat bolmaýar, sunugat adam bolýar. Eger sunugat işgäri bolsaňyz, birinji sunugatyň näme diýip, onuň Türkmenistan içinde belki sunugat işgärisiniz. Ol Türkmenistan başga, dünýä başga ýöne. Onun için birinci sunugatyň nämeleri öwrenin, soň ýazjak bolsaňyz sunugat işgäri ýa-da sunugat adam diýip. Şu kärlerinizi ýazmanyzy haýyş edýän komentaryalara watandaşlar her kim öz kärini ýazsyn. Sağ olun, şonu aýtjak. Bolýar, sağ olun. Sağ olun.